Salam mehriman doganlar. Salam edilişler, kadırdan tomoşaçylar. Üýüňize bereket, ömrüňize bereket. Hak bileleşiginiň şeýlede dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim YouTube kanalynyň nowatdaky günni aýlymyna başlaýar. Bugünkü günni aýlymyzy biz 12-nji ýanwarda ýatlanyp, bellenip geçirilip gelýän watan üçin janyny pida eden gerçekleri ýatlamak günü bolan hatyra günü çarşuwasynda şu gün biz asly türkmen tekraly Türkmenistanyna Alymlar Akademiýasyna işlek gaýdan häzir Berlinde ýaşaýanam bolsa bütün halkara işlerde, tagallalarda, proýektlerde, maksatnamalarda diňe türkmen tekraly türkmenliň adyndan näl tutuş dünýä türkmenleriniň adyndan syýasy jemgyýetçilik we medeni taýdan aktivistlik işlerini, tagallalaryny, hereketlerini alyp barýan Yusuf Gor agamyz bilen şu gün biz kolonializm we türkmenliň ykballary hakynda söhbet ederiz. Yusuf Gor aga Türkmenim kanalynaky söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Hoş bolduk Döwlet Baýhan. Köp sag bolun çağırdyňyz. Güründeş bolmaly bolduk. Olam hatyra onun üçin yani bizde Türkmen sahrada ýatlama günniler. Tafawaty ýok, ikiden bir manyda. Hawa. Yusuf aga. Hawa. Ine şu soňky günlerde esasanam şu daşary ýurtlardaky türkmen diasporasynyň arasynda şolyan kaýdyşyňyz ýaly watan üçin özüni pida gurban eden gerçekleri ýatlama çäreleri käm o diýen var öňküler ýaly geçirilmedi ýöne bizi guruklanýan bir ýagdaý bolup geçdi. Türkmen sehradaky türkmenler hiç kimin hiç saat diýmegine gerek ýok. Halk ýöneköy halk öz-özünden pişme bişirip paýlap ata-babalarymyzyň edermenlikleri, gahrmançylyklary barasynda dürli edebi eserler okap, söhbetdeşikler, pikir alışyklar geçirip şeýdip biziň watan üçin janyny gurban eden gerçeklerimizi ýatladylar. Inni siziň özüňiz türkmen tehra bilen has gowy habarlaşdyryňsoň şu türkmen tehradaky türkmen doganlarymyz ýa-da Günörtü Türkmenistan diýeli. Günörtü Türkmenistandaky türkmenler bu hatyra günni hemişe şeýdip gutlak gelýärmi? Nähili gutlaýa? Bu gezek nähili bolýar? Öňler nähili bolýardy? Şular barada bir gysgaçyk maglumat beräýsiňiz tema geçmeden öňe. Tagam söz sizde. Köp ýaşy, köp sag bolun. Bilşiňiz ýa-da Türkmen tara Iranyň çäginde ýerleşýär. 1881-nji ýylda Göktepe savaşyndan soňra İran bilen Tehran bilen Moskwa bilelikde şertname kabul etdiler. Şoň netijesinde biz ileride galýar. Araçak ortada durýar, ýurdumyz parçalanýar. Häzirki zamana gelemizde 20-nji ýüzyıldan bäri biz Maktumly biziň milli şairimiz hem bir halky şairimiz 18-nji ýüzyılda türkmenliň taryhyny, türkmenliň nähili ýagdaýda özüni taryhyň sahnesinde görkezip bilşini biz Maktumlyň üstünden gawy öwren bilýär. Onuň Maktumlym hemme taraply bir tor işledipdir. Şu türkmenleri ödüne gel türkmen ýanak ähäňne hemme taraply türkmenlere ýüzlenip goşgular goşupdyr. Şol Iranyň çäginde bizle ýanak türkmenle ýanak adlykda ýaşaýan başga da milliýetler bar, başga da halklar bar. Ama Kurt halky we Kurdistanda ýaşaýarlar. Araplar Ahwaziýa, Iranyň günörtü taraplarynda, ondan sonra Lorlar we Loristan ýa
Kürdistan bilen Araplar arasynda. Sonra Gunnogor tarafa geçemizde Buluçistan, Sistan Buluçistan ýalar Awganystanyň araçagynda, Pakistanyň araçagy taraplarynda. Demirgazyga gelengizde Hazaryň dogu tarafyna, yani Gunnogor tarafyna şo bilşiň ýanyk Hazar deňiziň nirde dämi aýlanyp dämi Gunmatara tarap syrykýan ýerneçelin türkmen ýaşaýar. Emma araçak aňyk Etenguldan bäri gaýdanyň Kümüştepe bilen Etengulyň aralygynda Etrek derýasy bolýar. Indi şondan bäreklen Alborz dagy bardyr garşyňda. Soňra Aşgabatyň garşyna gelende Köpek dagy bolýar. Ani şondan aratlykda şo türkmen ýaşaýar, Gunnogora tarap dämi gidibermeli. Şol Awganystana barýança türkmen ýaşaýar. Häzir Gülistan prowinsinde hemem aňyrda Khorasan, Demirgazy Khorasan prowinsiniň içinde türkmenler köp bolýar. Köplikde ýaşaýarlar. Biz Irandan Irak barsak türkmen ýemizde diýmeli bolanna derrew türkmen sähralym diýip bizden soraşýarlar. İran halky biziň ýaşaýan ýurdumy türkmen sähra diýip at beripdir da. Dogursa İranyň halklary diýiller. Indi Göktepe meselesine gelemizde biz şol ýanky Parslar diýenden bir halk bar. Parsça gürleşýärler. Ol barp Saljuqlyň döwrüne märi şolaň dili döwlet dili bolup gelýär. İranda da ýeketek döwlet dili bolup şol emel etýärdi. Otaň 7-8 sanak milli adlyklar bar. Ýöne şonuň içinde Parslar hamana deň ýarty diýen boljak da. Ýöne Parslaň dili esasy resmi görünüşinde ara gatnaşyk dil bolup rol ifade etýär. Rol bolýar. Şonu ýanak dämi biz Iranda şola bilen bilelikde bir hatarda durup hakymyz soraýar. Biziň hakymyz näme? Deňçilik. Biz de siz bilen İranyň halky bolup deň ýaşajak diýär. Deň hukukly ýaşajak diýär. Şonu hemmemiz ýetsek sanak dämi halk bolup, millet bolup, milliýet bolup şeýdip. Şo mesele otam biz porsat bollugyça şert döredigiçe özümüze göre wagtynda herekete geçýär. Mümkinçilik bollugyça. Bir-birinden köp zatly öwrendik. Nähili bolmaly, nähili porsatlarda biz hakymyzy hak talep etýärligimiz, hak soraýarlygymyzy, deň hukukly boljak bolýanlygymyzy görkezip durmaly bolýar. Otam o ýar tarapdan da biziň geçmişde başymyza näme belala gelipdir, nähili gülle geçipdir. Şo gülleň netijesinde biz şu gün şeýle bir dämi ýetir bolup galypdyrsyk. Bulan näme hamana başga bir ýerden gelip dämi kaçyp gelip dämi sygynan ýanak görmekle ol hakykata laýyk gelmeýär. Realitete laýyk gelmeýär da. Sebäbi o taýda eýen tarihçe bada. Tarihçe ba haçan kolonyalizm geldi, koşun çekti. Yurdu ganan çaýkady, baswally, o zaman parçaladı. Bulan hemmesiniň dokumentleri var da. Şoňa laýyklykla biz türkmenler şo hereketde bolmaly bolýak beýlekle bilen deň boljak bolsak. Otan biz Türkmenistanyň näme beýleki Hazar deňiziniň Gunnogoruna ýerleşýän Awganystandaky türkmenler, Iranyň türkmenler, Türkmenistan Cemhuriýetiniň türkmenler, bular hemmesine ýagdaýy biz bilen näme bir 100 ýyldan aňryk geçeňde öň hiç araçak ýok, gatnaşyk duran ýerde. Otaň näme biz her kimem öňkü nesillerden, ýaşlylardan köp zatly eşden, olam biziň aň bilimizde, aň düşünjämizde oturanlar. Otaň biz şunu ýanak gerek ýerine bize näme paý düşýär, bize näme wezife düşýär? Zaman bizden näme talap etýär? Biz nähil bolup dämi haky koýan halk indi hakymyz talap etýärligimizi görkezjek bolmaly bolýar. Şu netijede biziň halkymyz gaty agyr gülle geçirip gelýär da. Uzun zaman bäri, näçe nesil bäri. Otam bir wezifänem unutmalar bolýar. Nälikine biziň günümüz, biziň betbaççylyklarymyz, biziň ykbalymyz şol Göktepe galasyndan soňra başymyza gelýär. Şoň üçin biz 3 ýerde türkmen taryhyna gaty gyrgynçylyk bolýar.
köp adamla özüni qurban etmeli bolýarlar. Zaman, yaşayış, arnamız başına gelecek dämi, oğlan uşaklarynyň, ene atatynyň näme, nähili betbaşçylyklar geljegini gödöňe tutup dämi, şeýle kötürdükler gelýän bar güýji bilen hujuma geçen kolonialistliň goşun birliklerinin karşısına yarağın eline alyan kuralların näme doğrudan am bolsa canın peda karşısında durmalı bolupdyr ve durupdyrlar. Türkmenlerde bir atalar sözi var. Kılıcın kelte bolsa diýe, kılıcın kıyıtka bolsa bir adım öňde dur diýdi. Sen uruşşak bolsaň canın peda etmeli bolýan. Bir ardymny gerek bolsa iki ardymdan durmaly bolýardy. Nählikine ondan kaçıp bolmaýar olyk ballan. Sebäbi sen başga ýolun ýok. Nählikine gysgaça aýtsam, şinýanak bir şert döredi biz. Nählikine 1924'de İran, yani Türkmen Sahra ya İran Türkmenistan'ı adına cemhuriyet zaradilli. 1925-nji ýylda Tehranyň goşuny gelip okupert etdi. Ondan sonra bizim Türkmen dilinäki mekteplerimiz ýapyldy. Türkmen dilinäki okuýalary okan ýyllaryny hasaby alyp, däme fars dil mekteplerine geçirildi. Endi gurrun berjek bolsam, senin soraňyza laýyk däme hemmesini aýtjak bolup durmaýyn birden. Diýjek bolýanym başymyzdan geçen zatlary men Hasan sorasan gowat aýdyp berdiler nice bolýan. Sebäbi biz Awganistan'da yaşayan Türkmenler, Türkmenistan Cemhuriyeti'nde yaşayan Türkmenler, Orta Asya'nın haýsy cemhuriyetinde, niretinde, dünýäň niretinde yaşayan Türkmenler her eýýän bir-biriniň häzirki zaman enjamynyň, ulgamynyň güýji bilen eýýän bir-birini eşitip bilýärler da. Şoň üçin biziň başymyzdan bolup geçen taryhçany, biziň ýanymyz Türkmen Sahran, İran Türkmenistanyň başyndan bolup geçen taryhçany men gysga aýtdym, onu aýdyp bererin. Yani senin soraňyza bagly. Men häzir bir gysgaça Ýusuf aýdyp şu gepleşikden öň özara bir söhbetdeşlik, pikiralşyk, maslahat bolanda, şu gepleşiň döwletli maslahatyny edenimizde siz bir ýaman gowurda da aýtdyňyz. Şu diýdiňiz şu batywaljylara, baknaçylara, kolonizatorlara, umuman kolonializma karşı Türkmenler öňkü döwürlerde birken habarly bolmadyk ýaly diýdiňizde. Ondan inni häzirki döwre gelýäs bolan edil häzirki umuman näme üçin hormatly tomoşaçylar, mähriman doganlar, edi dildeşler näme üçin şu gün şu gepleşigi şu görnüşde biz alıp barýas. Sebäbi bu gepleşigi öňürtü biz şol birinji, ikinji Göktepe söwüşleri, beýlik söwüşler, şolaryň hemmesini gysgaça umuman şolardan nähili tejribe almalyp şeýle görnüşde etsek diýip başladyk. Başynda ýöne Ýusuf agaň bir sözi boldy, şol öňkü döwürlerde de Türkmenlerimiz, öňkü döwürde häzir Türkmenler bölünmedik, häzirki ýaly. Türkmen Sahrada, Awganistanda, Türkmenistan Respublikasy diýip üçe bölünmedik. Hemmeler bir bütöwi agdy bir şeýle ýaşaýan bolan soň ýöne şu näme üçin biz Türkmenler bölünni, Türkmenler agdal edildi. Bir hili şu döwürde de Türkmenler bir hili gelýän batywaljylara ýa-da umuman dünýäde batywaljylyk edýän güýçlere, kolonizatorlara garşy bir duýgurlugy bolmandyr diýen ýaly. Ýagdaý badiydi-de Ýusuf aga. Ondan şap edip oturdu bu edil häzirki günde dogrusyny aýtsaň meselemine Türkmenistandaky Türkmenliň aglawa köpçüligi, agramly bölegi daşary ýurtlarda bular her hili tarihi çeşmelere aňsat el uzatyp yetip bilýärler, öwrenip bilýärler. Ýöne muňa garamazdan interneti aktiv bolanýan
Türkmenistanlar şu kalenzatorlaryň oýununy edil ata-babalary ýaly edil tarihdaky ýymyndan onlarça yüzlerce ýyl öňkü ýaly bir hili duýgur däl. Şonu duýup bilen okmaý ýa şoňa bir perwaýsa çemeleşýärmi şular ýaly bir ýagdaý bar. Şoň üçin nidik şu gün şu kolonializm we türkmenleriň ykbaly diýip alaly. Şu görnüşe sokoly getireli şu söhbetde şu diýdik. Inni Yusuf ağa, näme üçin bu türkmenler şu kolonializma garşy duýgur bolmandyr? Şuň sebäbi näme? Yusuf ağa, şu aýdan başlasak. Bolýa, olam herkim muny öwrenjek bolup näme kitaplara, dokumentlere başvursa, meseleni kän kynçylyk çekmäni aňlaşyp düşünüp bolýar da nähili olarlygyny. Sebäbi 1500 näme 10'na marda İran'dan gelen koşunma yankı Sefevi edilen koşunu. Olar hem şeygaçılığa geçenle ödem şolun koşunun esası yani %90 tam Türkmen, şu Azerbaycan'da yaşayan Türkmenler. O zaman olara sonra Türkmenlikten çıkarmak için Kızılbaş deyip ad berýärler. Olar 1501'de teoride Türkmenlerin Akkoylu Türkmenlerin paytaxtda şu taýda paytaxta alıp näme şol tariqaty zekt diýerler, zekt diýe tariqat näme berdi aýtdy. Şolar hakim bolýar şu taýdan sonra da İranyň hem ýerine goşun çekýärler, İranyň günörtesini, merkezini, sonra da gelýärler Türkmen Sahra. Türkmen Sahrada şondan 3 ýyl 4 ýyl öňçe Şeybanylar Muhammed Han Şeyban nep tarafı Sultan Hüseyin Bayram hökümetini yıkıp Herat'ı paytaht edinip onun elinden paytahtını alıp Türkmen Sahramyzy okupert etýärdi. Olan elinden alýa. Şol goşun gelip olan elinden ýankyny alýa-da sonra şular marada çakynşýarlar. Ýöne marada çakynşanda bular sonra çakynşyň nähili bolup geçişini kän bir gurrun vermejek bolýarlar. Soňunda şuny ýanak bir ýagdaýdyr ýa. Olar Mavran ner tarafa, Mavran ner demek Orşa ýanky dadyň akyan suwuň aňyr tarapy diýdigi da ony Amderýa bilen Sirderýany aýtýar-da. Mavran ner diýip. Olar şonun aňyreklen şo taraplara gitýärler. Yankı İran'ın hökümeti, yankı Sefevi Kızılbaşlyň hökümeti gelýär Türkmen Sahrada häzirki Akkala diýen ýerde merkez edilip şu taýda çökýär durýar da. O zaman Azerbaycandan şeygalaşan kän gabilalary, taýfalary göçürip getirýär da. Mazandaranyň yankı dağın geldik ýeri bar, parçalap gelugah diýerler. Şondan bar Maşadyň Demirgazyna çellen Maşad şäheri bardyr. Şoňa çellen näme şu kabilalary diýwar ýanyna gydyp näme tiraş goýup bärik Türkmenistanyň şu taýda bir araçak ýanyna gydyp taklap durýar da. Emma 16-njy ýüzýylda emma 18-nji ya bagşla 19-njy ýüzýylda 1883-de kolonializm goşuny Demirgarykdan girip başlaýar. Şo mahal Xiwa hallygy diýip şo taýda bir kiçik awnyk döwlet bar. Şo döwleti, şol hökümeti öň kolonialistlaryň öýüdi bar ahym kömek edip guran hökümeti şol. Emma ondan 100 ýyl öňçe bir ýende şoňa meňdeş bir kişiçik hökümet Buharada yankı Şeybanylar diýdi ahym. Şeybanylaryň üstü bilen şo taýda medrese gurup amana dini talimat geçirecek, ahunmalı yetiştirecek deyip, şu taýda hem hökümet kurýarlar, hem şonu alıp barýarlar. Şu iki hökümetiň biri Buharada, o birisi Xiwada. Her gaýsyny öz başyna öwrenmeli bolýar. Nähili gurulşyny. Şonu öwrenende, ondan görýäňne şolaň bir esasy wezifesi bar. Bire
Şo yerde indi mundan beýlekliň bir güýçli dörer ýanyk hiç şert döretmeliler. İkinji hem var. Şo taýda näme bolup geçse hemme zady şo taýda ýene bir zat üýtgeçlik boljak bolsa şoň ewine geçmek üçin bir türlü çäreler görmeli. Şo çäreleň esasy türkmenleri oturumly ýerde taklamany çölle taklamaly. Mal gara taklayan, goýun sygyr şun ýanakdatlar bilen ugraşýan bir halka çewirmeli. Şonu zamanla uğurmölle. Hawa nomad bolýardanny, ýani türkmen jaýdamda çarwa bolýarda. O çarwa bolsa da zamanadan ýyda galýarda. Odam çarwa çakan içim yakan bolýar. Sebäp zamanada näme bolup geçýäni bilen okda. Ondan göre 1873'te Goşun birligi kolonialistler Türkmenistanyň demir gadygyndan girýärler. Şo demir gadygyna Hiwa hallygy bar. Hiwa hallygyň çägine türkmen emma Ursor girýärmi? Şo da hawa ortly da nesaty girýär. Şo plany kolonializmiň düzen planyny ortly wezipesi şonu ýerine ýetirmegi. Ne ortla girýär. Şo taýdan helekine hem Türkmen ýaşaýar, hem Özbek ýaşaýar, hem Garagalpak ýaşaýar, hem Kongrat ýaşaýar, hem Kazak ýaşaýar. Ýöne şolaryň hiç haýsyna degirmeýär-de, diňe Türkmeni oňullap gyrýar. Türkmenden hem ýomutları gyrýar. Şol goşun birligiň komandiri adyna Kaufman ýaly. Şol goşun ortun goşuny gelen goşunna Gunmatarlar iki adam ýollaýarlar. Biri Germaniýadan bir ofiser, şoň içinde bolmaly gödekçi ofiser. Bir jurnalist da, Amerikaly jurnalist da şo taýda habarçy bolup geçen wakalar ýazmaly. Amerikaly jurnalistiň ady McGahan. McGahan kitabyny 1873'te bolup geçen wakany bir ýyl soňra kitap edip çykarýar. Bugün hem şo kitap bar. Her kim şo kitap gerek bolsa Google'dan girakany Google'dan aktaramaly. McGahan ýazýan McDonald ýaşyň ýanak MAC harfi bilen bir gahan ýerinden getirýän. Ondan Campaign of the Oxus and Fall of the Khiwa diýdi. Tamam bolly şo kitabyny tap bilýän, okap bilýän. Ýöne şo kitaby Iranda da çap etdirtmeýärler, Türkmenistanda da çap etdirtmeýärler, Ortaýatda da çap etdirtmeýärler. Näme üçin? O taýda bolup giden jenaýat bu bolar ýanyk derler. Hiç Türkmen pahyr şo taýda näçe ýüz ýyl bäri ýanky Hiwa hallygy bilen Buhara emirliginiň wezipesi şolar çölle taklamak, o pahyrlar nirde näme bolup geçýäniň habary ýok. Aňyrda Azerbaýjan we Gunmatarda, Gunnogorny Özbekistan we orta gelip ýerleşipdir. O taýda nähili ýerleşipdir diýip hiç kim gidip öwrenmändir. Habaram ýok da. O mahal radio da ýok, telewizor da ýok, bilmedim gazyet da ýok. Amma ýanakda tiýsat ýok ahy. Halk bir habar galan halk birden üstüne düşman gelýär. Muň üstüne bir topar adam dady ýaşullar iýberýärler, näme gerekdi dedi. O komandiram Kaufmanam olar tutup da rahim zindana batýar, türme batýar. Kaufmanyň eliniň altynda işleýärler bar, ýanky ofiserler. Olar garşy däme zat etýärler. Näme üçin biz beýdip bular beýdip gyrmaly ýalar da. Ýanky habarçy McGahan ýazýarda. Şo her türkmenler gaşarýanyk hayal gymylýarlar diýdi. Näme etdikleri bolýar diýdi. Şoň orunmasary we Kalwaçyw diýip. Şo Kalwaçyw dahyda näçe gedek zat diýär. Onu tenýä hiç zat menden zat sorama diýär, aýdylanet diýdi. Moskwadan berilen buyruk da o şo buyruk etmeliler. Ýöne aşagdakilerine aýdan oklada näme üçin edilýärligi. Oňla türkmen diýär. Hani bu türkmen gyrylýar, nähelekin türkmen Balkanda da bar, türkmen Ahalla da bar.
Marda da var. Şulan hiç qaytıp barıp dämi, ya kömekleşeýli, ya näme bolup bularyň, nähil bolup bula beýt gana saýkally diýen hiç birin habaram yok. Soňra hem muň üstünden näçe ýyl geçýär, 1879-da Akala gelýär ýanky goşun. Akala köperlemedi. Den helekin Akalla özüne göre bir yerli, täze ayak tutup barýan näme döwlet derejesine geçşek bolup barýan bir toplum var da. Marda da şol bar. Indi siz okanırsanız Nurberdi Hanny. Indi Akala gelemizde o taýda Ara Serdar var, ondan sonra ýanky ruhanylar, ýani din hadymlarynyň içinden Begmurat mı adı şoň? Qurban Murat başlar. Qurban Murat işan mı adı? Awa. O mesele ştada şol ortun karşısına Göktepe galasyna toplanyp şu taýda gala bejerip şoň içinde toplanyp durýarlar da. İkinji urşda. Hem birincide hem ikincide bilmedim ben. İkincide şola öýüni gurşatdyrýarlar. Öýüne gelip gurşap alýar olar. Awa 79-daky birinjide olar gaçy urşýarlar. Şeýdi meňleýärler. Şeýlemi? Türkmen hemişe gaçy urşýar. Sen döwletiň bolmasa, hökümetiň bolmasa, taýfa bolup ýaşaýan bolsaň, başka ýoluň ýok. Sebäbi gelýän aňyrdan güýç, teknologiýadan, hemme zatdan habary bar. Dünýäň näme ösen şertlerine göre, özüne göre ýam näme gural edinipdir, köp gyrgynçylyk edip bilýär. Potansiyeli gaty güýçlüler. Sen onu gödegini tutmaly bolýan, öýüň oň bilen deňeşdirmeli bolýan. Men şu derejede nähili oňa dämi zarba urup biljek, nähili onu ýenjip biljek, ýenjip gaçyp biljek, oňa bilen men hasara turup biljek, öýümi tutturmany ýytyp bilmeli. Şu zatlary gödegini tutmaýardy. Emma Qurban Murat işan dat diýär, ýani dinçilik ýollaryň ýerýärdi. Dinçilik ýollarynda bir şehit bolmaly, daat etmeli, her näçe şehit bolsak şo şehitlik o şehitlik dämi biziň hiç wagt ne halkymyň içinde var, ne biziň dinimizde var da. Sebäbi biziň dinimiz sünni, ähli sünnet bolýarsa. Ähli sünnetde imam bolmaýar, sen imam diňe namaz okanyna bolýar. Olam cemaat namazyna bolýar. Ýöne bu taýda Qurban Murat işan bir imam ýana kökü hereket etýär. Dini wezife diýip goýýar da ýöňüne. Adamlary şo derejeye getirip dämi aň bilimni şey dip dämi bir oduň ýöňüne ýantaňam köýseňem dämi şol wezifeň, dini wezifeň diýen ýana gatýar da. Odam halkda döreýän motivasiýon den watançylyk, milli ruhly motivasiýon näle dini ruhly motivasiýon bolýar da. Hawa onun dini ruhluň maksady netijesi arzusy dämi şu şehit bolmak, hem o dünýede näme beýişde gitmek tamam. Öýüň ölüme berip de nähili beýişde gitjekdi. Sen düşmanyň gelýän bolsa sen düşmana darba urda näçe urup bilýän bolsaň şo ýol tapda. Onu ýanyp düşünmeýär da. Şu taýda şol mesele aman nähili bolup dämi içine çaly sokupdyrlarmy, näme dipdirlermi? Bir akla sığmayan Türkmende görünmeyen näme hareketler görýän. Şu taýda uly ýalňyşlykla göberilýär. Her kimem düşünäjek ýalňyşlyk. O soňunda da gala alınýar da galany partlatýarlar däri bilen beýleki bilen. Soňra da bu ölmän diýir galýar. Serkerdeler. Qurban Murat işanam o birsem marahim marda soňra da barahim bir ökünlük bir panşlan dip olardan näme sen o 20 000 adamyň ölümine sebäp boldun, o taýda gana çaýkadyň, bir topar türkmen betbaht etdiň. Betbahtyň esasy dämi aňyrdan kolonialistlerden gelýär da, ýönetin kolonialist dämi bir sen üstüne görene ahym, öteýärine başgalara da geldi. Näme üçin gidip öwrenmeýär? Hali şunyanak kemçilikle görünýär da, şunyanak yetmezlikle görünýär. Bar ýani görünýär, ýani sen okandan sonra ýam aňlaýan bilýän. O düşmanam barahim şonu isleýär. Sen ýalňyşmaňy isleýär, köperak ölmäňi, olam bulary diýär aňyrdan näme bir çemnen aşa däme
bilin dewmesen bir ýakylykda özüne geler ýanak etmesen bulardan hyýalyň arkaýyn bolup bolmaýar diýip düşünýärdi. Yusuf ağa, şu Türkiýeň ýokary okuw jaýlaryna esasanam Türkiýe Türkologiýa bölümlerine şol Orta Aziýanyň taryhy bilen baglanyşykly maglumatlar berilende tapaklarda aýdylýan bir gurrun wa şu Türkmeniň yeňilmegine, Göktepe'de yeňilmegine esasy diye sebäp Türkmeniň güýjüniň diye iki bölünme boldy. Halkyň arasynda şeýle gep ýaýratdylar. Ors paşasynyň goşuny Özbegistan tarapdan gelýär diýip şeýdip gep ýaýratdylar. Şoň üçin Gowşut hanyň baş tutanlygyna şo Özbegistan tarapdan geljek goşunyň öňüne esasy güýç şotaýyp gitdi diýip iýerildi diýilýär-de. Onuň Göktepe tarapda da kändir olar ýalyky neme galmady diýilýär. Şu dogrumy şu maglumat? Ben şunu ýanak bir dokumenti Şimala çelin bugüne çelin okap göremokda sizden eşitdim birinji gedek. Ýöne men pikirimçe bu beýle bolmalylar. Sebäbi onu Daşawuzdaky bolan gana çaýkançlyklary ol Türkmen taran beýleki ýerine de eşlendir. Ben hiç şeýle gerekligini görmeýän, olar däme aňyrdan gelip demir ýol çekipdi, ular aňyrek demir ýol alyp gitjek diýip däme deňiziň üstünden gelýär-de. Aňyrdan gelýär diýip falan türkmenler üçin ýanak däme bir alamat bar, şuny ýanak bir habar bar diýip eşitdi diýen zat men eşitmek şerden göremok. Gelýärler birinji gedek şo Daşawuz ýanky Hywa hallygyna hüjüm geçerlerine hem demir gadygyndan gelýärler hem Günnogordan gelýärler. Sonra bilelikde däme gelip ol demir gadykdan hüjüm geçýär da Hywa hallygyna topa baglaýar, ola da Günnogordan gelýärler. Ýöne başga ýerden hem gelýär, nälikini ahala geljek bolanda şeýle bir habar men eşitlerini okap göremok işerde. Ýöne bir tada gep onda gitmeýär-de, gep uzun zamandan aňyrdan näme gelýär-de. Biz aňyrdan bir tor näçe ýyl bäri, sebäbi 1553-de kolonial İslam arasynda şuny ýanak bir şertname baglaýaly Inglistan bilen Russiýanyň arasynda. O mahallamy Ivan 4-nji we onuň öňçek Ivan 3-em marahim ýanky Temur Aksak Temur we Temurlen ýaly. Şoň döwründe köp işle görýär. Şo Türkmen sahra Türkmenler däme şu tada ýan aýdyp geçişimiz ýanak beýleklerden deň ösmesin, ýygalak bolsun, zamanadan bihabar galsyn. Ve gelecekte hiç şeýle döwlet gurup bilmedin. Sebäbi onuň öňçäki güýçlü döwletlerde esasy rol oýnapdylar-da. Şu şerti şoňa döretmeliler diýen zat gitdi. Olaň gerek derejede öň adam ýeberilip onu öwrenilip derahim Türkmeniň hal ýagdaýyndan ola ýakyndan habary bar. O derecede gerek görmeýärler. Ýöne bizim türkmenlerimiz näme şuny ýanak habar bar diýip gidip Azerbaýjanly nähili çäre görüpdirler, Özbekli nähili çäre görüpdirler, Gazakly nähili çäre otalarynam alypdyr da. Bilen nähili çäre görmelip däme bir öwrenjek bolmandylar aýyn. Bilen oklada o zatlary. Hemme zat däme ýanky bilmedlikden, jahalatdan gelýärdi. Uzun zamany seni şoň ýanak bir ýagdaýda saklapdyrlar. Bugün şoň ýanak sende kabiliýet ýok, başarjanlyk ýoklugyny ola gaw bilýärler. Sebäbi gerek derejede maglumatlylar. Zamana laýyk däme çäre görä ýanak däme derecede ilim bilim ýok. Orşlar bilen ingilisler nädip öz aralaryna alalaşýar? Yusuf ağa başladın, hawa? Şu alalaşsın eden işlerinden görýärsen eleke. Şu araçagy ýanky etrekteriýaty almalygyny kabul etýär iki tarapy. Sonra birinci Jahan uruşunda ortaya kän ilerkinem dalatçek bolýar da.
özüne geçirecek bolýar, yani başarmaya. Ýöne ol ämi şol araçak bellemek üçin hem şertnama İran bilen ýazanam bolsa, ýazyşanam bolsa İranyň hökümeti aňyr Türkmenistana gelip alyp berýär. Otam ortaýat aňyr goşuny geçirip Türkmenistana okupasiýa edip durýar. Birinci Jahan uruşda hamana barahim şo ýerdeki ýaşaýan halkla fronda kömek etmeliýän ýanak bolup türkmenleň hem ýaşullaryň kümmet gawda ýygnap bir de adam merinleýän bolýarlar. O bilen hemmesi ýa-da gözle geçirilýän oýunly da. O atly öň ulalaşylan ondan artykmyş ola iş görüp bilmeýärler. Ordan ingilisler näetýärler? Näçe tim bejerýärler? Şo Türkmen sährada türkmenleň ýaşaýan ýerine näme bolup geçýänini şola her gün näme habar bolýar, ortada näme etýäni idarlap barahim Tehrana telegram urup durýarlar. Şondan 2 kitap İrana datdy. 1980-nji ýylda çap boldy. Türkmen sähradan telegram üstünden bolup geçen hadiseleri, bolup geçen wakalyň hemmesini 2 tom edip çykardylar. Görýärmiň? Sen şo bolup geçen habarlar kime gerek bol? Hop İnglisleň ilçhanasyna bar ya. İnglisleň ilçhanasyndan hem Londona gitdi. Sebäbi näme üçin? Ola gödekçilik edip durlar, iýdirlap durlar. Ortaýadyň goşuny näme etýär şo taýda? Türkmenler we nähilli bolýar. Nähilli iş alyp barýar. Şo taýdan okupasiýa önüne geçirjek bolýarmy, geçirmejek bolýarmy? Näme etýär? Sebäbi olam goýmaýar. Ondan sonra 1910-njy ýyllarda 1909-njy ýyllarda yani ilçhanaň konsulasiýanyň başlygy 2 gedek türkmen sähra seyredip gitdi. We onu kitap edip çykartdyr. Türkmen sähraň oba aýlanýar. Diýmek ingilisler gaty güýçli türkmen sährany göz altyna alyp durlar. Ortalara bermeýärler. Bilýärmi? Bu olaryň hem konkurensy bar. Biri-biri bilen rakyp bolýarlar. Hem ılalaşyp näme bäsleşigi, çekelleşigi. Hawa. O tarapdan hem ılalaşan ýerleri bar. Ilalaşan ýerine çellin marahym iki bir-birini näme etsek gözümýärler. Jenayet etse de gözümýärler, kan şaýhada da gözümýärler. Ýöne ýanky gödekçi berýärler ýanyndan. Indi gödekçileň ýadan zatlaryny biz okyp bilýärse. Näme bolup geçipdir? Nälikene emma bizinkile hiç zatdan habar ýok. Bizinkile hiç zat öwrenjek bolmaýardy. O daşta näke halklaryň üstüne gelipdir, olar da nähillet ýa biz nähilletdik, biz nähilletmeli kanyp. İş alyp barmaýarlar. Sen hiç bir at gördüňmi şo ýöne bir iş alyp baryp däme? Şoň üçin palan karara geldi diýen şunu ýanak gurrun türkmenleň arasynda bolupdyrmy? Özüne gaty göňüňeten bolmaly. Nälikene zamanadan bir habar galýardy. Tenem ýerinde ýaşaýan bir halkyň biri özüňçe şeýip ýaşap bören nälikene biziň teoriýamyzdäki halklaryň gelip okupasiýa etdi. Ýurdun aldy. Ne bire de geljek şo diýip bir tenem bir çäre görjek bolmaly ýa-da. Hiç bolman bir bilik gaýlyp täzirleri vardır, alışveriş etýärler vardır, gidip gelýärler vardır, görýändiler ahy. Bilýändiler. Şo zatly akyl çatmaýar da, sebäbi ol diňe malgara saklan etýän, çölle saklan, sarwadyp saklaýarlar da. Hemme gurrun çatadan gelýär men pikirimçe. Şoň üçin häzirki zamanyky biziň nesillerimiz şo zady gawy öwrenmeli. Häzirki zamanyň näme talaplaryna jogap bermek üçin her kim öz başardygyndan hereketde bolmaly. Inni Türkmen sähra nädip elden gitdi. Oň ýylyndanam o sanak türkmenler nädip elden gitdi. Şunu bir gurrun berseňiz. Yusuf aga. Şu kolonyalistler o san tarapdaky türkmenleri İranyň
İran'a sowat edilen türkmenleri ve Owgansana galan türkmenleri, Owgansana verilen türkmenleri nähil ýagdaýda bölüp alırlar. Şuna murgurun verseňiz. Ne yankı ayıp geçimi diýene şu gedek dämi bizi gana çaýkadylar halkymyzy. Köp adamlar peda boldy, gurban boldy. Şoň Üç hatyra gırgınçylyk boldy diýdiňiz. Türkmenlere garşy elhenç ýagdaýda edilen 3 sany gırgınçylyk diýdiňiz. şawa bir köpçülikde kırıldy da. O köpçülik bilen garş. 1873 Daşawudda 1880-81 79-nyň soňlaryndan başlaýardan helekine 2 ýyl 2 guruşyň içinde soňda Gökdepeň bilen pazygaty bilen oturýarda. Ondan sonra da şertname baglaşýarlar İran bilen şertname kabul etýärler. Derya Getrek deryasy Araçak bolmagy, Araçak belliýärler. Şonu şertname edip gol çekişýärler. Ondan sonra da 1916-da bilşiňiz ýanak 1914-de den birinji dünýä uruşy bolýar. 1914-den 18-de çerin dewam etdi. Emma 17-nji ýylda Ortiýetde hökümete garşy hereket dämini netije berýär. 1917-de birinji gedek fevralda bolýar. Ort paşatynyň hökümetini ýykýarlar da. Krenski dahi iş başına gelýärler. Ýöne Krenski dahi biz uruşy şol ingilisler bilen bir tarapda Fransa, İngiliz üç döwlet bolup bir tarap bolup şonu dewam etdirmeliýär. Emma Bolşewik partiýalary, Bolşewikler şo uruşy bir düýbünden näme ýatyrmaly, uruş bide hiç diýil dahly ýok. Biz hiç tarapda durmalylar diýip därahim tiýatrda alyp barýar, halkam şolara ýykyllyk etýär, nähil bolýar, gara şolar hökümeti Krenskiň elinden alýarlar. Otan bular indi soalçy partiýa da böyle Marksist internasyonal kommunistik internasyonally kabul etdi. Yani şonu gurlanly wadan helekine. Şoň esasynda iş alyp barýarlar. Olar däme bütün dünýä bilýär we olaň özleri hem jar etýärler. Biz işçiler sınıfının näme wekili, işçiler sınıfının häkimetini gurýak. Ondan internasyonalist bolmaly we kapitalizmi ýok etmeli da. Kapitalizmin soňuna ýetmeli. Şo meselede hem aňarda o kapitalist döwletler wadanny, Fransalylar, bilmedim Britaniýa, ingilisler beýleki kapitalist döwletleri, olar da her kim öz çäre görüp başlaýar da. Nälikenne Ortiýetde Bolşewikler, soalçylar häkimeti aldylar we bütün dünýede şo hili öz Kur'an häkimetleri ýa-ni sosializm gurmak üçin şo hili häkimeti getirmeli, öňkü häkimetler ýykmaly, aýyrmaly diýen näme dat bilen hereket etýärler, şo pikir bilen hereket etýärler. Öz ideologiýasyny ýaýratmak, hökümeran etmek. Da adam şoň netijesinde dat köp ýerlerde ýa-ni ingilisler, Fransalylar siz däle ortlara siz şol ýoňlaşylan näme ýerlerden goşulyňyz çekmeli, boşatmaly ýaly da. Odam Lenin şonu boşatmaly ýa-ni jarnama berýär. Täze gelen hökümet badanny Oktyabr rewolýusiýasyndan soňra 1917-de şol nälikine şoň netijesinde Türkmen Sahradan hem Türkmen Sahrany akabirde etip duran Ortiýedyň goşunam Türkmen Sahrany boşatýar. Şondan soňra bir iktidar boşlugy gelýär. Sebäbi İranyň hökümete gelip alyp bilmeýär. Türkmenem özem narahim hökümet etip duran ortam ýok. Olam Türkmenliň özleri herekete geçýär, kurultay gurýarlar. Hükümet kawuzda birinji gedek 1919-njy ýylyň 4-nji martynda yerli hökümet töretýärler da. Yerli hökümet töretýärler, otam şondan 10 ýyl öň İranyň rewolýusiýa bolup, Iranyň konstitusiýa kabul edip dämi meclis gurulýar da. Şolaryň näme kabul eden konstitusiýasyna ýa-ni milli adlyklara Türkmen ýanak etnik gruplar var. Şolara biz näme yerli hökümet
yerli devlet gurupmana kabul etýärdiler. Şoňa äme fars diline eyaleti we velayeti konstitusiýaň bölümi barda, eyaleti we velayeti däme nähil gurup bolýar diýen. Otam türkmenler de görýärler biziň Demirgazyk tarapyna indi biz uruşsak aňryk geçip bilmeýär. Täbi gaýramyzda Demirgazykda bolşewikler däme Sowet Soýuzy döretdiler. Olar däme araçagy berkitip durlar. Mundan indi biz däme Iranyň hökümetini uruşyp adat bilmeýär diýerler. Şu mesele bir dartyşykly mesele bolýar. Ýöne 1921-iň martyna Iranyna puç bolýar. Iranyna Reza Pehlevi diýip biri bir polkovnik Iranyň goşunundan hökümet agdaryşlyk etdi we Iranyň hökümetini, döwletini hem zatyn öz golatyna alýar. Şonna bütün näme Iranyň ýanky milli azlyklaryny, etnik toporlaryna ferman berýär. Yerli hökümetlerine yapın, yatırın, elinizdeki yararları tavşırın, bundan beýleklen Tehranyň näme golatyna geçin diýdi. Odam şoň garşylygyna türkmenler näme etmeli bolýarlar? Türkmenler 19-njy ýylda hökümet bilen kepleşip, hökümetten pay alýarlar. Yerli hökümetleri bolmaly. Şo ýerde ýanky da emniyeti, hawpsuzlygy iş alyp barýan näme polisiýa bar. O mahal emniýe diýerler. Şu emniýeleri türkmenleň näme selahly, yarakly güýçleri şo wezifany ýerine ýetirmeli bolýarlar. Şonam Astrabad şäherine şolara däme hem talimat berýärler, hem näme ýa-da budjet berýärler, pul berýärler. Şoň bilen näme türkmen sährany özleri edare etmeli bolýarlar. Diýmek däme autonom hökümet ýanak bir zat ýaranýar-da. Emma indi ýanky puç eden döwlet we täze gelen döwlet. 1921-nji ýyldaky hökümet Reza Şah hökümeti. Soňra ady o mahal Reza Pehlevi, soňra ady Reza Şah sebäbi 1925-de şah bolýardy. Meclise kabul etdirdiýär. Ýöne şu aralykda ol Iranyň näme hem ministerler kabineti joň eline hem goşun eline. Şondan ol şu iş bilen Iranyň merkezi hökümetiniň goşunyny modern derecede salahlandırmak ön uçýany ýok, hamany bombalayan uçýan alýar. Gerek enjamlar tatyn alýar-da. Hem ol gunmatarlar hem şoňa kömek berýärler. Betbaççylyk bu tarapdan hem Sowet Soýuzy hem şonu milli burjwa hökümet diýip şonu gollamaly ýaly. Otam ortada türkmen galýar-da. Otam türkmen hem näme iki parçalanýar. Bir bölegi aýtdy biz diýär şol inni diýär uruşup diýär aňryk bärik gaçyp da keden ýene giň meýdanymyz ýok. Arkamız araçak däme bolşewikli baglaýa Sowet Soýuzy diýip hökümet kurdular. Biz inni Iranyň hökümeti bilen alalaşmaly bolýar. Bir pikir şo pikirim tutýar-da. Emma ýene bir topor bar, bula diýär biz ýok özümizi respublika diýip elan etmeli, jar etmeli. Ve hökümetiň Tehran merkezin hökümetiniň goşunyň garşysynda durmaly ýaly-da. Bular 1924'de 20-nji maýda gurultay geçirip jar etýärler. Paýda göterýärler. Türkmenistan, İran Türkmenistan Cemhuriyeti diýip ba. Şo Omçolludaky geňeşmi? Omçolludaky geçirilen gurultaýda şo karara gelýärler. Emma o bir topor Erjabahun Seyyatçı ol respublika toporunyň başlygy şahsiýeti, uly tanylýan şahsiýeti
Osman Ahun bolýar, Osman Ahun'un prezident seçilýär. Şol geňeşde. Emma on garşysyndaky o pikiri ýöretýän biz Iranyň hökümeti bilen uruşmalylar. Mundan beýlek uruşmany özümiziň näme hukukymyzy goramaň ýoluna çykmaly, uğruna çykmaly diýen. Olar şol Erjab Ahun seýýatçy diýen birisi başla seýýadi mi? Sen şunu ýanakdamy. Seýýatçy bolmaly, seýýadi. Şol ýol başlyk etýär. Hem olar şol gelýän Reza Şah Pehlevi Tehran hökümeti 3 tane divizyon ýolat alýar. Birin Maşat diviziýasyny Günnogordan, Günörteden bir diviziýa ýolat alýar. Günmatardan bir diviziýa. Günmatar diviziýanyň komandiri Zahidi diýýär adyna. Şo Zahidi bilen häzir Türkmen sahra ýakynlaryna Madandyranna Kumuştepe'den gidip şoň bilen näme bir delegasiýa ýollaýarlar türkmenler. Olar şoň bilen gurrunga geçýärler. Uruşmak, atışmak gerekligi ýok. Biz halkyra diýetjek eder, sizler rahim bir-birimize gana çaýkap durmaýly. Meselen şey gutaraýylýarlar da. Hawa ne ol respublikaya jara dellere bir ýyllaky goranýarlar, ondan sonra jydat bilmäni Türkmenistana gaçyp geçýärler. Olan sonra Türkmenistanyň başlara näme gelipdir Hudaý bilýär, ýöne 30-njy ýyla çelin baryny öldürip gyryp gutarýarlar da. 3000 türkmen eskeri ýanky 10 tane ministrler kabinetinde 10 ministr bar eken adam. Hem näme maslahatçysy. Şolar bilelikde hem biz Türkmenistana gidip şoň hiç biriniň näme gonamçylykda hiç bir ýerde däm nerede gömülipdir tap bilmediňiz. Hiç taýdan ýerini tap bilmedik. Ýöne soňra Prostoroko zamanyna Osman Ahun'un gyýyny tapdyk, gelini tapdyk çotady. Türkmenistanyň geline adamsy Osman Ahun'un ulugly ikinji jahan uruşunda ölüpdir. O tada gurban bolupdyr. Ondan näme şoňa uruşa gatnaşan he? Uruşa gatnaşan hawa. Özleri bilýärmi şol Türkmen tekradaky öz başlyklyk, öz utyarlyk, garaşsyzlyk, öz başyna bir döwlet bolmak uğruna şolar ýalaky atasynyň, ata-babalarynyň şeýle işlere öňbaşçylyk eden zadyny bilýärmi ýa bilenokmy? Şol ol Warşawski köçede bir gyýdy ýaşaýardy, ol biraz bilýärdi. Ol ikinji aýalyndan o birinji aýalyny äkle Irana alýar. Ola ýana familini ýetgetýärler, soňra Arifi diýip famil alýarlar. Türkmen tarada Arifi ile şol Osman Ahun'un näme birinji aýalyndan bolarlar. Ondan sonra bir ogly bar ýaşy Mehmet Madeşin ýanakdamy. Türkmen tarada tanalýan adamlar. Ýöne biz öz owamyzda da bizim goňşymyz bardy. Şoňuň gyýylarynyň biri bizim goňşymyzyň hem şoň ogly bardy men bilen diýen duşda. Men babam şah bolup durdy diýýärdi. Bizim oglan hak bilemizok, nähil bolup şah bolup durdy diýip garlardan toraşýakdy ýaşyllar. Şu wagt siziň owaňyzdan diýsemem boljak, şol Benler Türkmenden tomaşa edýän tomaşaçylarymyzyň adyndan bir tomaşaçymyz ýa-da Yusuf aga Benler Türkmenden size salam diye. Töweleme sag bolsun, bizden salam. Köp ýaşy. Awa bir komment bar agam, şoňa da häzir gurrunga dowam ederiz. Ýöne şoňa da bir ýere gelende jogap bersek. Şu wagt näçe adam ýaşaýar Türkmen tekrada diýe. Türkmen sahrada hökümet tarafından diňe bir Türkmen sahrada buluşlaň ýaşaýan ýerinde de Araplaň ýaşaýan ýerlerini, Kürtlaň, Azerbaýjanlaň bulan men sanyny beren noktada. Ýöne her kim özüni bir hirak çaklaýar da. Çaklaly? Ha, bizim Türkmenlerimizde, Türkmen sahradaky Türkmenler özüni hani yani 2,5 milyonna 2,5 milyon ne hataplayan ama 3,5-4 etýän amma da 4 etýän a diýeni köpsü 3 diýen köp da.
siz tarihten hem habardar alımdan häzirki döwre işlerden adam hukukları bolsun, siyasi görüş bolsun, muň medeni jemgyýetçilik görüşi hemmesinden habardar işen gatnaşyp bersiňiz. Tügeleme Allah kuwat bersin. Size bir henge geläjek, hakykata gawat geläjek san näçe? Ve de İran'da 1979'da revolüsiya boldy. Şondan bir ýyl öň İran'da halk hareketi olup durýardy, köşelere çykylyp durýardy, hökümet öňkü güýçden hayaldan düşdi da. Otam hökümet eskerlik ýa-ni 2 ýyllyk goşun wezipeli bolup işdäki goşuna gidilýärler we goşun golluguna. Harby ogulluk. Şolong içinden bir tofor Türkmen oğulları bolup bir toplum başga bir etýän işimiz ýok dip şol o mahal Türkmen Sahra Mazandaran welaýat provinsiýanyň içindedi. Şu Mazandaran provinsiýanyň içindäki bir türkmenler oğulları gidip näçe maşgala, näçe adamlaryny tanap şola 1 milyona ýakyn edip çykarypdyrlar. Şu döwürde. Ilni ol diňe Mazandaran içindäki Aňyrdaky Horatan içindäkiden bada. Dogrymy? Ilni hamana diýili şu mahal İran 35 milyon insan ýaşaýar İranda. Şu 35 milyonyň ilni Aňyrdaky Horatanam goşanyzda hamana 1 milyondan 1 milyon ýarym ýa 1 milyon 200 miň näçe şunu ýanak birdap bolýar-da. Odam İranyň şu mahal ýaşaýan ilaty 85 milyon. 35 milyon bilen 85 milyonyň näçe köpelerligini hatap edemizde şu Türkmen 3 milyona gabat yani çaklatan şol dogrurak bolup çykarym kadip gümen etýän. Näme üçin azyýsy baba? 3 milyon ýaman ada. Siziň Türkmen ekrany özüm baryp görem soň Türkiýe Döwletleri Radio Guramazy tarapyndan iýerilip işläp gaýtdym. Ondan soň Azatlyk Radio tarapyndan gidip işläp gaýtdym. Gözüm bilen görem soň inni gowulem soň aýdýanna o taý bir Türkmenistan ýaly Türkmenistanyň köp ýer tozap ýatan çölle. O Türkmen Sahra bolsa tügeleme gömgök, suwy zady hemme zady ýetik bir adamlaryň bir köpelmeğine ilatyň artmagyna amatly şertler bolan howa şertleri gowur ýerde. Näme üçin bular ýaly 3 milyona az? Indi şol men bir çen menen aýdýar. Göçün köpmi? Ýok, çen menen aýdýan. Men bir her kim çen ýa-da näçe sen bu taýda dolu kesipler baýdalanyp adamdan 3 milyon bolmaly, şonu ýana hatap etýän. Indi belkem 4 bolsun, belkem 3,5 bolsun, men bilmeýän. Men şol hataba alynşy var da ýanky 1979-dan 1 ýyl öň hatap edenle şondan ýumşak revolüsiýadan öň şonu tanap çykypdyrlar da ýöne ol Mazandaran provinsiýanyň içindäki türkmeni ýerleşýän türkmen hataplapdyrlar da. Aňyrda da Horatan näkinem oňa goşmaly bolýar da. Indi şu taýda bir tomoşaçymyz aýdy, adamyň köpelmegi ykdysady ýagdaýyna bagly diýe. Ine menem ýa-ni şoň ýörüýtü dialekt diýen bir näme diýär tomoşaçymyz, kommentçimiz. Menem şoň üçin diýdim. Ýanky ama şertler amatly diýemde hemme zady göz tutanym şol ykdysady ýagdaý. Türkmen Sahradaky türkmenler tügeleme ykdysady taýdan daýok. Sebäbi bütün Iranyň esasy mal bazary Türkmen Sahrada şeýlemi gümmetde. Hadi indi oba näme diýerler? Ýanky oba hojalyk diýerler. Ekrançylyk taýdanam. Oba hojalyk näme Türkmen Sahrada şertli amatly bolan soň ýöne Türkmen Sahrany ýarym milyon näme Horatanyň näme dadyndan dawlary göçürip getirdiler da. Otam bol hökümet nemeler olaram bada. Da olara da bir tohor yer verdiler, pay verdiler, da etdiler. Olar näme şuma hemme zady eýe boldular.
Otaň näme hökümet hem näme şeýgaçylyk bolan soň näme ol şo şeýgalaryny getirdi. Otam öle hemişe de şeýle etdiler. Öň näme 2-nji jahan uruşundan soňra da hökümet näme şan hökümet hem şeýgalary getirýärdi. Dabulu diýip dawulary getirýärdi. Otam anarda Pakistan bilen Araplar da bar, ahym buluşlary Sünnileri getirýärdiler. Ne kimem gelse Türkmenlerle başga halykdan gelip şeýle dolup dula da. Yaman gowy bir zadyň üstünden bardyňyz. Yusuf ağa. Şu Ruslar Türkmenistany basyp alandan soň goşunyň esasy goşunyň ýerleşýän şäheri Aşgabat. Dogrymy? Hawa kazarna gurýarlar da Aşgabat. Hawa kazarma. Şo taýan paýtagy edilýär. Esasan şo taýda şu İran tarapdan gelen adamlaň esasy neme dilenligini aýdypdyňyz bir söhbetdeşikde. Şo näme şol Onlar ahym ýanky 1-nji Petr var, şol wesiýet etýärdi oğullaryna. Siz diýä musulmanlaryň arasynda diýä dini agdalanyşygy, dini akymlary güýçlendirin ne bir-birine düşdünýärdi. Şol bize bir olakon goşunyň gullugyny eder diýärdi. Bir-birine janyna düşerler diýärdi. Otan bula gelýärler Aşgabaty, Gökdepe galasynyň näme mazratyndan soňra Aşgabaty merkez tutunýardy. Zakaspi diýip zat gurýar ahym. Ha oşo Bahaýylar, ha? Ha, Baha İranny Bahaýylar diýip bir dini akym bar da. O Bahaýylar da bar ahym näme şol ekonomi aladaly hereket bilen dini hereketi tiýatry üçünü garşdyryp birde çykarypdyrlar da. Şolary göçürüp getirýärler İranyň hamana Aşgabaty şolaň dünýä boýunça merkez etýärler. Sonra Bolşewikler gelende olar sonra kaçıp çykýarlar, olar sonra anarda däme İsraille Akka diýen ýerde merkezini etýärler. Bir merkezem Londonna olar. Her ýylla birgedek şol Londonda ýygnanýarlar. Sonra Aşgabatdan sonra İsraille Akka diýen ýere geçirýärler. Ýöne ol etadan otada şo parslary göçürüp getirýärler da türkmen bolmadyklary. Indi olara da rahim sonra 1939-dan sonra dat bağlaýar pograniçnik bejerýärler rahim. Sonra pasportlaňyzy Sowet Soýuzynyň pasportyny Almanyň ýerine ola 100-den 90-sy da kabul etmäni taşrak gitýärler da. 100-den belki 100-den 80 90 hem bir miqdaram galýa. Bizem Aşgabatda gördük şolaň galalaryndan badylar. Otam olada var ahib näme de bolsa şunu ýanak näme öň Ors paşatyndan näme zamanyndan alınıp gelýän politika da siýasat da. Şoň esasında Ors paşasy Türkmen Tehrany nädip sowgat edýär İranlara? Ol İranna şol Gökdepe galasyndan soňra İranyň hökümeti bir delegasiýa ýollaýar padşahyň ýanyna, Ors padşahyna. Şol Gökdepedäki ýanky gazançlaryny türkmenleň ýeňilmegini, Orslaň basyp almagyny şola baryp gutlaýarlar. Otam näle biz däme Hazar dengiziniň Gunnatar tarapyna, Kafkas tarapyda. Kafkas tarapyna biz şeýdip alalaşdyk, goňşy bolduk. Şol ýanak däme Gunnawar tarapyna da alalaşaýly bir araçak belläýli, bide de paý berilýärler da. Ondan olam nire gerek diýär da, ol öňlü habary bar da nire gerek aýtjagyndan. Şol ýani öňnün Etrek derýasyny ýanky Safewitler zamanyndan 16-njy asyrdan alınıp gelinýär da. Otam şu mesele edilip, ha? Şu Etrek derýasyny. Ha, Etrek derýasyny araçağa edilip däme şertname baglaşýarlar da. O Etregem terjimesi türkmençay bolýar da. Etrak şu Arapçadan terjime Türkmençay da.
Hawa Türkmen çay bolýardy. Näme üçin biz oň türkmençadan ulanman, arapçadan ulanýas? Bu Onu kesimlerden sen Türkmenistan Cemhuriyetinden soraşmaly o zatlar. Ah. O taýda adamam sorar ýaly. Bilmedim nelekene gözde Urganç diýen şäher bar. Ya bir diňle de Türkmenistan topragyna iki uluş bir tarihten gelýän uluş şäher bar. Bir ýerde Mary, bir ýerde Urganç. Dogrymy? Nelekene Maryň zadyň ykbalyndan okamaly. Nedirse 15 000 adam göçürmeli, uluş şäher etmeli bolýar. Köp planly urýardy. Gaty budjet göberýär şu ta. Dogrymy? Onu bu taýda biziň gurrumyz o däl. Ýöne şonu diýeljek bolýar-da. Buhara hakimiyeti şonu ýerewis alýa ýykýa dargatýar-da. Ýolbaşçytam şoň näme Bayramaly. Sonra Bayramalyň adyna Şymal Bayramaly şäher bardyr. Indi ondan geçeýli Urgança baraýly. Urgançda Hiwa hallygy döreýär. Hiwa hallygyny Buhara emirliginden 100 ýyl soňra 17-nji ýylyň başlaryna döretýärler. Şonu döretjek bolup ýola düşen hereket eden Arap Muhammediň maşgalatyna agdalylyk döreýär. Näme üstünde döreýär? Urgançyň üstünde döreýär. On iki tane ogly biz Urgançy paýtaxt etmeliýär, merkez etmeliýär. Arap Muhammedem aňyrdan näme kolonial islam näme gizlen gatnaşygyna bolup ol iş alyp barýardy. Olam kabul etmejegini bilýärdi, ýok diýe şu hiwa geçirilýärdi. Otam ogullar ikiye bölünýärdi. İsfendiyar bilen Abulgazi Bahadır Han bu tarapda durýar, şu hiwa geçmegiň tarapdary bolup durýarlar. Ol iki ogly bar ahim Urgançy biz Urgançy diýereltmeli-de. Urgançy Moňgollar Çengiz Han bir ýykda suwaldyrdy diýe, ondan sonra da Agtak Teýmuram ýakdy diýerdi. Ýakyp kül etdi. Indi ýaňadan biz şonu diýereltmesek biziň näme hökümet gurup näme etjek diýerdi. Biz şu öňki ýa-ni güýçli bolmaly, türkmenler bilen birleşmeli ýa-da. Da adam olary urup öldürýärler-de, olar etdirtmeýärler-de. Ýöne şu çakynşyň içinde hem İsfendiyar hem Merahim Abulgazi Bahadır Han İran'a tagynýar. İran'da kimme? Sefevitler hökümeti bar. Şonu otam Abulgazi'ni taklap 10 ýyl talim berip ýollaýarlar. İsfendiyarem atak iyi berip hakim etýärler. Bu taýda olaň elleri bar, olaň planyny, kolonial islam plany. Kolonial islam birinci hareketi Türkmen Sahran ykbalyna. Şondan bizim bugünkü şertimiz döreне, bugünkü ýagdaýymyz şolaň alyp baran siýasatyň esasyna biz şu güne düşýärdi. Indi biz şumat 3'e parçalandyk. Türkmenistan Cemhuriyeti, İran'na, Türkmen Sahraya, ýa-ki türkmenler, biram Awganistanyňky türkmenler Kabulyň golasyna, İran'naky türkmenler Tehranyň golasyna, Türkmenistanyňky Aşgabat paýtaxtly normal daýyldyň kimin golasyna. Ni Yusuf aga Awganistanyňky türkmeniň bizden aýrylyşy, Kabulyň, Kabulyň häkimetiniň astyna geçişi. O nähili bolýar? İnglisler edýärmi? Yok, İnglisler hem şoň bilen alalaşylýar da, bular ortla İnglisler on göde bu alalaşyk dämi 1953'ten başlanýar. 4-nji Iwan, Korkunç Iwan diýip ortlaň padşahy bar. Şolar ämi İnglisler hawa. Şol ämi iki tane tim mejerýärler. İki tim, bir tim Orta Aziýa gitmeli. Olar ilki Buhara diýip bir gişik döwlet gurmaly. İkinci Hywada bir gişik döwlet, iki tanak döwlet gurmaly. Emma o bir tim Kafkaz tarafa gitýär. Kafkazda awnyk hallar tapyp, şu taýda gişecik hökümetli bejerýärler. Näme üçin olakon hökümet bolmanyň ýewuny almaly? Güýçli döwlet bolmanyň ýewuny almaly. Awnyk hayalja dordan gymylýan bir de bakna. Şolara bakna bolmaly. Dogrymy? Bu ortada hem Türkmen ýanak halkam
çölle saklanmaly. Zamana laýyk özüni alyp bilmer ýa-ni. Hani bir Sovet Soýuzyna da şol işi gördüler da. Sen Türkmenistan daşawda baranla Türkmen 20-30%den köp bolmaýa, paýtagta gelenle de şeýle bolýar. Jerjew barsanam Jerjewde de şeýle. Bilmedim näme de tutuş Türkmenistan hem şeýle de. Näetdi ses kesildimi? Yok men şo çağalan sesi nemetmesin gelmesin nipneme diýende mikrofonu ýapýar. Yo yankı soru Sol kamera nemetti de sol programmasyny täzeledi, bolyn ýapyp täzeden açdy da. O meselede ben şonu täzelemesem bolanok diýdi. Tehnologiýa boyun egenok. Doğru. Yankı gurrumuz nerek bardın ne? Menem şu neme bilen o ansanaky Türkmeniň bizden aýrylşy. Şo barada başladyk gurruňy. Şoň hem mete yankı kolonyalizm planının esasında gitdiýär. Ýöne kolonyalizm soňra Gunmatarda däme bu yani endüstri revolüsyon bolýar. Sen agatlaşmak. Şo Ivan Grozny döwründen başlady hemmeti diýende, hawa. Şondan başlap şeýle gelýär danışy. Soňra bulan öz aralarynda birinji jahan uruşy bolýar, ikinji jahan uruşy bolýar. İkinji jahan uruşy zamany Tehranyna bular 3 döwlet bolup ýygnanýarlar. Sovet Soýuzundan Stalin bar ya. İngilizce ýygnak, Hawa. Oňdan bular öň İranyň içine dämi Amerikalılar kawup çykarýarlar, getirmeýärler. Bu Ortiýet bilen Inglistan ikide. İkide paýlaşýarlar İranyň ortasyndan. Ýöne bar ahy. Hawa. Oňdan on gurrun aýra da meni oňa geçmejek bolýar. Bolýar geçmez. Hawa da 1906-da İran'daki bolan revolüsiýa we ýa-ni konstitusiýa kabul edilýär, meclis kurýarlar. Ondan sonra Amerikalılar däme Mr. Schuster diýip bir däme maslahatçy, däme finans däme ekspert ýollaýarlar. Kömek etjek diýip. Başga da şunu ýanak bir kişiňe adam ýollaýarlar, esasan şonu ýollaýarlar da şol bular ikiden näme gysyp İran hökümetini gysyp kawdyrtýarlar da. ikinci jahan uruşuna däme Almanlar, Germaniýalylar däme Hitler ýol başlygyna bular Fransany basyp alýarlar. Fransada Normandiýa diýen ýerde bir gaty güýçli baza urýarlar da. Şotadan näme bular Londony, Britaniýany bombalap başlaýarlar. Oňa bular däme bir ýewun alyp bilmeýärler. Oňa orsular bilen ikisi bilelikde Amerikadan haýyş etýärler, Amerika senem gel goşul. Üç bolaýly, o da diýär Tehrana gel, Tehrana oturaýylýar da. Sebäbi olam aryny aljakdan. Öň kawup çykardyňyz, indi Tehrana oturmalýar da. Tehrana oturup, otam şondan soňra biz anan artdy diýär. Olar Tehrana oturtýarlar, Tehrana konferensiýa geçirýärler. Tehranyňky alalaşyň esasyndan soňra, Tehrandan soňra Sowet Soýuzyny hemme çärele gördi. Hani o Germaniýalylar rahim awtonom respublikasyny ýatyrdylar. 2 milyon Germaniýalyny da Kazakstana göçürdiler. Ýanynam 3 milyon ors göçürdiler. Başga da köp çärele gördüler. Hemmeti şondan soňra bolýan zatlar öňki kolonializm döwleti gutarýar da imperializm döwletine ýerýär da. İmperyalizm zamanatynda, imperializm näme döneminde, asrynda indi täze bir çärele görýärler. Şo çäreleň esasynda bugünkü biziň ýagdaýymyz ýüze çykýar da. Bu men düşünjem. Bu meselelerini ýöreýte öz başyna gurrun edip hem alyp bolar da. O ansan nädip, o ansanak Türkmenler nädip Kabul'un häkimetine geçýär? Ara çek belli kardeşim. Sovet Soýuzynyň ýeňçek padşaň döwründe ılalaşylan yerlerden ara çek kabul edilýär. Şu ara çekde
o Türkmenler için edilmeýär, onu öýler için etýär o meseleni. O Türkmenin bir parçasy o ýanna galýar, bir parçasy bir ýanna galýar. Türkmenler hiç wagtam özüne göre zamana laýyk hereket edip bilmeýär. Sebäbi olary näçe ýüz ýyl çölle sakladylýar. Malgara saklaýan etýärler. Soňra göde Hadar deňiziniň ýakatyndaky türkmenler ýuwaş-ýuwaş Hadaryň üstü bilen näme gatnaşyk sawda satu da edip ýuwaş-ýuwaşdan biziň o mahalam Hazaryň näme kenaryndaky Gunnowar tarapynda en ulukhan şäher Kümüştepe şäheri. Kümüştepe şäher hem şumat Türkmen sahrada. Sonra Kümüştepe şäheri Araçagy daladelerinden sonra ýapallaryndan sonra 1927-nji ýylda Yeşellin 1925-nji ýylda okupert etdiler. 2 ýyllap türkmenleri gidip geleňizde ştada planyň eline piçat berdik, şoňur kagyň üstüne piçat basar, şondan şeýdik gidip geliň diýýärler. Ondan sonra da ýuwaş-ýuwaş berkitýärler. Araçagy şol Araçagy berkitilen zamanynda da Iranyň hökümeti hem şoň bilen Stalin bilen bilelikde Kümmet Gawuz diýip şäher bejerýärler. Kümüştepeň halky ýüzde ýarysy Kümüştepe şo kümmede göçüp gitmeli bolýar. Sebäbi Kümüştepede ykdysadyýat çökýär. O Hazaryň üstünden etýän alışverişini Bakuwa gitýär, Mahaçkala gitýär, Enzele gitýär, ola ýatyrylýar da. Emma Türkmen sahrada ki bolan ýagdaýda soňra däme Tehrandan Türkmen sahra Bender Türkmene demir ýol çekilýär. Bilýärmi haçan çekilýär şu? Bilemem. Haçan işläp başlaýar şol däme 620. Hani men hadap eden şonu. Bu Eýran hata bilen häzirki Eýran hata bilen 1929-njy ýylda birinji tren marak hem Tehrandan ta Mazandarana çelliň gelýär, Mazandarandan bärikin başga tren bilen gaýdylýar. Otan bütün şu hava otlary, şol öň deňizden sawda satu etýän adamlary, zatlary hemmesine Tehrandan däme Türkmenlere däme mehmanhana bejerdi, Türkmen mehmanhanalar zatlary şoň üstünden marak hem gatnatýarlar, Türkmenler däme täjirlerin baýlaryny Tehran bilen alışveriş etdirip alışdyrýarlar. Ondan öň Türkmenler ta şol näme 25-nji ýyla çellin şu içýän çaýyny ýandan kullanýan gandyny hemme zadyny näme orsiýetden satyn alyp getirýär. İran bilen hiç zat alışveriş ýok. Bir deňiziň üstünden näme Amrda Enzeliýe gidip alışveriş etýärler. Köplenç alışverişleri Baku bilen, Astrahan bilen we Mahaçkala bilen. Ýöne soňra rewolusiýa bolýarda, bolşewikler gelýärler, Sowet Soýuz döreýär, şondan soňra dem Araçak baglanýar, demir hem suwdan hem gatnamany, ýani deňizden hem gatnama ýapyrylýar da. Şol 1929-nyň näme içinde şo türkmenler ýörýte göni Tehran bilen baglanyşylýar da. Demir ýol çekilýär, şo demir ýoluň üstünden näme gatnap başlaýarlar da. Ýüzwa häli biri şol Gadawat bilen baglanyşykly bir zat ýazdy. Gadawatçylar bilen baglanyşykly. Şol Gadawatçylar Gadawat urşy, Gadawat şol garaşsyzlyk uğruna edilimi nähil boldy. Şol kolonialistlara, basywaljylara zatly garşy bir halkyň garşylyk görkezden hereketimi nähili? Yo, halk otada herekeden o halkyň üstüne ola çolup gelýär. Gadawatda da şeýle. Gadawatda da şeýle ol bärde yalandan at berilýär. O Türkmenler bir zady da näme kelletini meşgul etmek üçin şoň bilen näme güýmenip geçsinýär da. Gadawat meni ana kurumly tapýarlar. Türkmen pahyry otada ýaşa şoň bilen aralaşyk bolýar, adamy berýärler, näme gerekdi dedi. Ola da öýleri otlaýarlar, bulan hemme mal garatyny sürýärler, hiç zat goýmaýarlar da, bütün näme ýaşaýan ýerlerini otlaýarlar da. On kılıçdan geçirip başlaýarlar. Bula da gaçyp başlaýar.
sonra karşısında durmalan bolýa gerek yerine. Ýöne bula gaçyp ýetişip bolýa paherler. Oňdan ahyrynda şola bilen alalaşmaly o andan sonra bolýa diýe. Ol näme özbeklerden, gazaklardan, kongratlardan, Qaraqalpaklardan alan pulundan 5 etden Türkmenden alýar. Türkmen fakir öýünde näme bolsa satat diýe. Üstüne jerime goýýar. Gatyp ulan Türkmenden köýen ary barmy? Ýetwaňa. Şu köýen ary da şol bar ondan tekbirdi näme ýa-ni Salcuklar hamana bulan näme Siriýede bilmedim näme Filistinne şo taýda bar ahym bilmedim Yeruzalem ýa Beytul Muqaddes diýerler. Ba şo taýlaryny alypdyrdylar da baryp hamana. Şondan has savaşy başlaýarlar ha? Hawa da şo has savaşy başlaýarlar da. Has paradylar hawa. Oňa ola savaş başlaýarlar, soňra da görýärler savaş bilen bir ýeňip bolmaýar, bilen içine girip başga hili ýollar başlaýarlar. İçinden vurup başlaýarlar. Ýadymdan çykman kabarda sorajak bolýan boly. Enver Paşa var. Şo Osmanlyň generallarynyň biri. Şo Enver Paşa näme edipdir Orta Aziýada? Şoňur türkmenler bilen bir eden işi gatnaşy gazady barmy? Türkmen zährada, Türkmenistanda ýa Owganistan tarapda umumyň türkmen oturumly ýerlerde bir şoň eden işi bolup durma, näme iş etdir şo Enver Paşa? Erkin birzat diýär, şoň üçin sizden soramak istedim. Duş gelen bolsa şol tarihi çeşmelerde. Yo o näme hemme zat bolup bitenden soňra gelýär, ýetişýär, näme etýär. Men şonu ýanak düşündim ne, onu men ýörüýte alyp işlemedim. Ol biz üçin kän bir türkmenler üçin gerek ýeri ýok da. Sebäbi o mahaly hem Osman imperatorlugy çaşa ýykylýar. Birinji jahan uruşunda. Germaniýalar hem çökerýärler da. Germaniýany. Otaň näme soňra däme datda Osman imperatorlugynyň içinden näme häzirki Türkiýe Jemhuriýeti çykýar da. Bizim gurrumyz häzir oňusunda däller. O taýlar bize gerek ýok. Ýusuf seni tarihi maglumatyňyz bolan soň sizden sorasym gelýär. Ben köp adamdan şu zady sorap bir hili bir yüreğine junk bolar ýaly, göňüňe jaý bolar ýaly jogabyny alybilmok. Şeýle bir ýagdaý bar. Inni türkmenleri üçe böldiler diýdik häli, dogrymy? Türkmenistan Respublikasy, Türkmen Sähra, biram Kabula bagly Owganistanyň Demirgazynyňky türkmen köpçüligi. Ama Jowzjany ýaşar da türkmenler. Inni şeýle bir täsin bir zat bar da. Türkmenistan garaşdyrlygyny alandan bäri, men bilýäňiz, biz näçe ýyllapsyň bilen Türkiýanyň döwlet teleradio işlemde bilelikde işleşdik, soň Azatlyk radiosyna bilelikde işleşdik, dünýä türkmenleri gepleşikliklerini bile alyp bardyk, tegele stolları bile alyp bardyk. Inni şo taýdan maglumatlar hemmesini bir ortaga goýaňda şeýle bir täsin ýagda ýüze çykýar. Türkmen Sähradaky türkmen ine bir näçe günlükde boluşýaly. Türkmenistanlar känmir olar ýaly ähmiýet berip hatyryny gutlamasa da Türkmen Sähradaky türkmenler hatyryny öz-özünden gowy edip gutlady, belledi. Bellek geçdi şonu. Halk bolup belledi. Inni Türkmen Sähradaky ýa Owganistandaky ýa-da biziň bilen bir dille dälle başga şiwede dialektde gürleýän Siriýadaky, Irakdaky, soň Özbegistandaky, Russiýadaky, Astrahan, umumyň beýleki dünýä türkmenleri Türkmenistanyň daşyndakylaryň hemmesi Türkmenistanlar bilen gyzyklanýar. Türkmenistan bilen gyzyklanýar. Türkmenistanyň meselesi bilen. Ýöne Türkmenistanlar özünden başka hiç bir türkmen bilen gyzyklanmak. Näme üçin? Şoň bir tarihi düşünür şu am şoň.
Men İran Türkmeni olup men siz demi Mara Türkmeni men senden soram bolany. Sen benden sorayan. Yo hani tarihte bir adamlaň bir düşünjesiniň içine bir neme sokup durlarmy? Näme edipdirler? Men düşünýärem. Yo, esasen merak etip yankı kolonyalizm Yo o bir men devran. Türkmenistany men gyzyklanyp ýörnä men dünýä türkmenleri ýaplaşygyny onu çeýlenler taýýarlaýana. O da nälikine şol kolonyalizm döwründe biz aýtdyk. Ol kolonyalizmin başlangyç döwrü bar, soňky döwürler bar, soňra imperializme geçýär. Olar alyp barýan siýasatlaryň politikasynyň asasyna umumyň türkmenler özi bilen kepeki bolýarlar. Özleri bilen. Sebäbi öz milli baýlyklaryna ýet çykmaýarlar. Öz medeni baýlyklaryna ýet çykmaýarlar da. Indi şuma türkmenler opozisiýa bolýar, beýleki bolýar, şuny ýanakda käme hal men görýän otady hereketli etýärler da. Yankı virtual dünyada görüp bolýar da köp zatlary. Şoň içinde de hani o derecede bişendat yok da näliken men milli demokratik hareket görýärmi öz hareketini ya milli hareket görýärmi milletçilik hareket görýärmi her gaýtynyň özüniň bilen bir terminologiýada manysy bar da. Ya milletçi diýen nasionalista ýerýär, milli demokratik diýen hem näme bir progressiv taraf bolýar. Meselen hani Türkmen opozisiýady bir akım bolup bilýärmi? Akım bolup akyp bilýärmi dünýädäki bar kategoriýalaryň esasynda? Adam zadyň gadanan, ilmine gadanan, sosiologiýada gadanan, ilme laýyk bir jemgyýetiň içinde bir akymla döremelli. Siýasy akymlar. O siýasy akym sen nerede görüp bilmeli? Sen oň programmasynda görüp bilmeli partiýaň, siyasi hareketin hem oň ustaw diýäňizmi? Ýani düzgün namasyny. Ustaw da o. Hawa, düzgün namasyna goramasynyň näme teşkilatyny goramaçylyk, örgütçilik ýani organizasiýa dadyn meselesini görkezip bilmeli. Haýsy organ, haýsy bölüm, o bölüm bilen nähili gatnaşýar merkezde. Olam şu kategoriýa gelenne sen bir öten döwlete gelsen, mesela şu Germaniýada Sosyal Demokrat Partiýa bar. Dogrymy? Ondan sonra bir progressiv partiýalaryň içinde Ýaşylar hareketi var. Ondan sonra liberal demokratlaryň hareketi var. Partiýasy var. Ondan gelen konservativ partiýa, CDU diýerler Germaniýada. Yani bir union, yani bir Türkmence aýtsak bileleşik. Kim bileleşikle? Ama Demokrat Krist'e bilýän nämeler? Haçparästler. Hristiyan haçparast. Demokrat hamana Demokrat dämi haçparästlaryň näme uniony diýmek bileleşigi. Şolak konservativ partiýa bolup durýarlar. Ýöne her gaýta bir akym näme jemgyýetiň içinde gidip duran. Siyasi akım özüne göre fikri bar, gerek yerine çäre görýär, konferansiýa geçirýär, täze plan kabul etýär, täze program kabul etýär. Ondan näme bir özüne göre bir organyň bolýar, gadyety bolýar, şonda näme hem zatlaryny çykaryp durýar, dünýäň bolup geçip duran wakalarynyň hemmesini analiz edip durýar. O häzir o dünýäne bir akym bolup näme hareket edip duran Türkmenistanlyny men görmeýän. Yine burada sözüňiz bölýän bal bilen kesýär türkler bağışlan. Inni häli aýtdyňyz da şol kolonizatorlar, koloniýaçylar, kolonizatorlar, şo basyp aljalar daş döwrüňde basyp alanna iň soňunda Türkmenistan ellenýär. Türkmenistan basyp alýarlar da. Hiç kili gyzyklanmandyr türkmenlerde. Şoň bilen şu söwda gatnap duran söwdagärler hem şoň bilen bir gyzyklanyp durmandyr tarihte. Indi şuň köwle geldiňiz ýaman bolsa da aýtdyňyz da. Ine häzir Gazagystanda bir oýun oýnarlar. Gazagystanda dürli güýçler öz oýnuny öz diýen netdirjek boldy, bolaşdy Gazagistan.
Inni edil häzir Türkmenistanyň üstünde her kimin bir plany, her kimin bir oýuny, her kimin bir hakyna tutma adamy, topory, hereketi ba yönü ine sizin edil aýdyşyňyz ýalyla şu Türkmenistanyň şansly tarapy Türkmenistanyň watandaşlarynyň 170 götermine ýakyny daşary ýurtlarda eklenji üçin, okuw üçin ýa-da düýbünden göçüp giden. Daşoğuz, Lewap, Mary, şo taýdaky bir elinden iş gelýän başarjan halkyň gatlagy ýok, şo 3 welaýatda ýok şol gatlak. Şol welaýaty ayakta tutubiljek, gora biljek ýok şo 3 welaýatda. Beýleki ýerleri biljek, beýleki ýerlerde edil bolar ýaly. Inni şular ýalaky bir Türkmenden üstünden oyun oynolupdur tarihte. Häzir hem oynolupdy. Ýöne şundan habardar däl şular näme üçin? Şol ugrun ölümini okamaly bolýar-da. Bilmen näme üçin diýip ýöretemän Türkmenistanyň bolup geçýänlerde ýewrenjek bolup dämi Zakat bana vaktim yok. O zatları edeyim diye ben durmak sebep bizim öz meselemiz özümüze yetekli de. Doğru mu? Hawa. Bizim İran'na şu häzirki zamana uygun hareket etjek bolup dämi şu insan haklarının deklarasiýasy we jarnamasy. Hawa. Şoň esasynda şoňa talgylanyp bir deň hukukly ýaşajak bolýarsa. Olam näme demokrasiýa talap etýär. Sen hemme zatamy halk hemme zady goşulyp biljek bolsa bir demokratik şert gerekdir. Demokratik şert ýaramaly. Otaňdan araçagy Türkmenistanyň araçagyny İran bilen Awganistan bilen öwrenip göreňne ýanky kolonialistler gatyp gaw edip işläpdirler. Hiç şula däme bu ýakynlykda özüne gelip bilmedi ýanaga gelite de bar ahim gaty agyr ýagdaýa düşdüm diýip tarahym köp işler alyp barpdyrlar. Hemme zady hesaplap däme ölçüp ketdiler. Türkmeniň näme özü bilen özüni ketekleşdirmäge çäre görüpdirler. Bir ýene anyp bilmesinler. Olaň näme hemişe de alyp barýan näme politik siýasat şol agdany alaltda häkimet etdiýär-de. Şo şogaryň altyna iş alyp barpdyrlar. Bu umumy biz häzirki zaman türkmenleri şuna zamana laýyk meselany öwrenmeli bolýarlar, zamana laýyk tabi çäre görmegine harekete geçmeli bolýarlar. Otam şu hareketleri häzirki zaman biz virtual dünýäde website diýe ýa şoňa meňdeş mümkinçilikler we Facebook diýe bilmedim blog diýe näme diýe biz hamana şu topar ne hareket edipdi siýasy topar ştada şu website we ştada biz şolaň näme ýanky ustawyny ýa programny barp öwrener ýanak şert ýok. Mene hiç ýerden tap bilemek şu zatlary. Näme karara gelipdirler, näme çäreler geçiripdirler, bir şonu halk habarly bolup durdun. Gerek heweslenýän adamlar şonu nälikine şu adresde görüp bilýär diýen zat görmedimmi? Barmy şeýle bir zat? Gıynan tagam ýok agam. Gıynan tagam ýok. Bolmaýar da o zamana laýyk hareket bolmaýar da. Zamana laýyk hareket ýok. Bir zat etjek bolýanlaram akla, paýgaza, tersatlar bilen meşgullanyp ýörler. Şol häki aýdyşyňyz ýaly şol çarwalar ýaly hiç zatdan habar ýok. Şolar ýaly ýagdaýlar da. O da niten häzirki zaman nähili işle edip bolýar, nähili hareket edip bolýar, nähili hareket edenlerden dünýä özüň hata baldyryp bilýär. Şu meseleler badan, lakin her kime de bada Türkmenistan Cumhuriyeti'nin ilatına da var, İran'da yaşayan Türkmen sahralılara da var,
Awganystan'da ýaşaýan türkmenlere de. Bilen ne umuman Awganystan menen İran'da ýaşaýan we hem Türkmenistan Cemhuriyetinde, Orta Aziýa jemhuriýetlerinde ýaşaýan türkmenlere Hazarın Gunnogar türkmenleri diýär. O Orta Dogudaki türkmenler, Kavkazya'daki türkmenler o tarafa gitýärler da. Indi şeýle urdatmada türkmenler şu tarafa, Günmatar tarafa gidip ulu imperiyalar, döwletler, zatlar, Seljuk bolsun, ol neme Anatolia, Seljuk döwleti, soň Osman bolsun, şolar ýazatlar gurup neme diýerler. Soň häzir şu taýda biri bir gowy neme dipdir, komment ýazypdyr, sonra beripdir. Yusuf aga men birdada düşünmedim. Bizim atalarımız Türkiye topraklaryny gazanmak üçin kömek etdiler. Orslar Göktepe galasyny alanna näme üçin kömege gelmediler diýip neme diýär. Sonra Türkler näme üçin kömege gelmedi şonda diýip. Türkmenler Türklerin üstüne barıp bede kömek ettin diýipdirlermi? Bilmedim. Şon diýem bolsa, on etmedik bolsa onu da biraz diýip bolar da. Sen öýüň hata baldyryp bilmeýän diýip ýa aýtdym ben. Häzir biz 21-nji asyrda ýaşaýar. Sen şu Türkmenistanyň opozisiýanynyň ýa Türkmen sahradaky falan guramadan biz dünýä falan näme dünyadaki organlar ve teşkilatlar var dan heleki. Halkara derejetinde. Sen öýüň hata baldyryp bildinmi? Şu ýonçak öýüň hata baldyryp bilmeli. Şol Türkmenistan meselesinde biz şu opozisiýon topor diýen ýani her şu topor wady öýüň hata baldyran bolsun dünýäde. Zaman şonu talep etýär bizde. Şonu edip bilmesen sen onu ýanakdamy güýçli hareketler derece bir täsir goýar ýanak bir edip bilmeýän. Tuvaga aramızda Arslan diýip bir illeşimiz geldi. Arslan goşulaýyn idi. Arslanam tarih bilen gyzyklanýan bir öňdewarjylarymyz, aktivistlerimiz şu Türkmenim kanalynyň göni ýaýlymlaryny alyp barýan alyp barjylardan, öňdewarjylardan biri. Indi şu taýda bir soraw we Yusuf aga. Watan oglu diýip bir tomoşaçymyz sizden soraýar. Belki de şu daşary ýurda çykan Türkmenistanyň raýatlaryny daşary ýurtda kalon ýalaşdyrmak üçin näme edip bilersiz? Biz ýaşlara halk hereketini güýçlendirmek üçin näme teklip edip bilersiz? Şu daşary ýurtlarda kolonizatorlaryň täsirine galmaz ýaly ýaşlara halk hereketini güýçlendirmek üçin näme teklip edip bilersiňiz diýe. Yusuf aga siz Türkmen sahrada göreşiň içinde bolluňuz. Sovet Soýuzynyň içinde göreşiň içinde bolluňuz. Ýewropada we häli şu dünýäniň köp ýerine şu Türkmenliň hak hukuky üçin göreşip ýörsiňiz. Allah kuwat bersin. Şu sorawa jogap berseňiz, ýaşlar halk hereketini güýçlendirmek üçin näme edip biler? Siziň teklibiňiz, maslahatyňyz? Zaman näme talep etýär? Esas mesele şu da biz zamana göre zamana laýyk hereket etmeliýär. Biz ilki gurrun etmeliýärmiz. Zaman bizden näme talep etýär? Biz nähili şoňa däme uğraşyp bilýär, şoň talabyna jogap bermek üçin. Meselem näme Sovet Soýuzynda Gorbaçew ýaly aýtdy, bizden zaman talep etýär, biz prostroyka geçirmeliýdi. Täzeden gurmalydy zatlar. Zamana dedi bizden şonu söyle. Näme üçin isleýär? Teknologiýa diýip belli bir derejede ötdi. Adamzadyň gatnaşygyna täze bir däme teknologiýanyň öten derejesine laýyk ütgeşiklikle geldi. Bizim öňki ýanak bar, öňki teoriýa bilen Sovet Soýuzy ýanaga höreket biz äket bilmeýär, sebäbi açyk bazar sistemine geçmeli. Şu bire de gelýär da şu mesele. Ya biz ýana dünýäň haýsy halkyň bolsun tapawuty ýok. Zamana senden bir zat talep etýär. Talep etýär sen mesela opozisiýon boljak bolsaň, opozisiýon
Mesela özüni halkadere derecesinde insan haklarının goraýalygyny görkezip bilmeli. Tebigaty goraýalygyny görkezip bilmeli. Şoňa bir özüne göre inisiýatywasy bar. Şonu mesela näme metal üçin Türkmenistan hökümetmi ya başga bir hökümetmi nähilli şu derecede gerek derecede şoňa laýyk iş alyp barmaýan bolsa şonuň näme faktlaryny berip bilmeli dünýä. Şunu ýanyk bir talap etýän zatlar bulary mesela eger näme ýokary derecede öwrenjek bolsaň ona sosiologiýa okamaly bolýar. Ýöne biz o zada okap ýetemizok da men mesela okuýmaly bolamna men gidiremeler atýan bolup okuýp näme derece aldım. Türkmenistan. Yok ben Tehran'da İran Üniversitesinden. Ha, men siz Türkmenistan'da okuduğunuzu diýip bilýärdim. Yok Türkmenistan'da ýene şol ogurdan otam ben bide şol İran hökümetine karşı gatnaşan hereket etdi. Türme düşönümüz üçin näme İran'ın hökümeti iş almaýardy. Odan biz näme bu näme şahsy firmalara girmeli bolýardyk da. Odan şu firmalar bir firma vardı. Men bir Japon firması Sanya diye bir İran firmasına bile ortak bir firma kurdular İran'da. Engineer consultant deyip de şu tada işe başladım ben. O tada ben adam İngilizce parlayadı. Şu yerde işledim. Diyecek bolýanym mesela yankı men okan ogrum su näme diýär? Vodostroy işledim näme? Türkmenistana gaçyp geçemlerde o tada men Vodostroyda öňkü işden işini goýdular da. Daşowda işledim. Daşowda akademiýasynda nädip ýoluňyzy düşüp bardyňyz, girdiňiz, iş ýap başladyňyz. Şolom ýaman täsir. Hawda ol men İran'da bir ýyl hareketde bolduk. Bir ýyl hareketin içinde biz bir ýyllap goşa hakimiýetlik döwlet birlik Türkmenistanda hem merkezi hökümet hem Türkmenistana hökümeti iki tarapdan goşa hakimiýetlik boldy. Soňra çakınşmaga bardy, ýeňilmege bardy, kaçmaga bardy. Otam Türkmenistan'da biz sen oturýan fikret ýa men de şol engineer bolup işläp gezmelimi ýa men ýoluma düşmelim, başga bir zat etmelim. Otam ben görýän men halkyma gulluk etjek diýsem men halkymyň taryhyny bilmeli, halkymyň edebiýaty bilen tanyş bolmaly. Hamana 16-njy asyrda goşgulary okap bilmeli, o mahal näme duýgulary barmyşdy, şonu aňlap bilmeli. 18-nji asyrda mesela Maktumul nähili bolup da ortaga gelipdir. Esasen 18-nji asyrda Türkmenlerin medeniýetinde bir olakan revolüsiýa bolýar. Bu olakan ütgeşiklik bolýar. Şu ütgeşiklik nirden gelýär? Men şolar ödýänmin özüm çykarmak mejburiyetinde, men şunu bilmek mejburiyetinde. Şudatly meni ilmi barlyk işlerini alyp barmana çekdi. Otam ben şu Daşowda işläp ören ýeriniň üstüne häzir bir ýyl geçip geçmäken dilekçe berip başladım. Haýyş edip başladım ýazyp. Men şunu ýanak ýerde işlejek bolýan men özüm de hemem men bilen bile işläşde gelenler şolaram marahym edebiýat bolsun, tarih bolsun şol ugurlarda barlyk iş alyp bara ýanak şert döredin diýip haýyş edip başladım. Şu haýyşla göreýildiler, detlap Daşow Aşgabatda bolýar, akademiýa Daşowda ýok diýdiler. Soňra bir prostroyka diýen mesele ýüze çykdy. 1985-den. Bizim 1983-de bardyk-da. Bir ýyla bizi Järjew Türkmenistana Çärjew diýerler. O Järjew biz Järjew diýäk-de. O biz Järjewyň bir çölüne bir ýerde takladylar gaba. Bir ýyllap. Ondan soňra biz öwrendik de Azerbaýjanly baralary 2 aýdan ýokary taklamandylar. Özbekistana akiderlerinden nähim bir käfte taklapdylar, bir käfteni hotelde taklapdylar. Belarusiýa alyp giderleri bar.
olaram gönnen gönü öý beripdirler. Emma Türkmenistanda bir ýyl çölle biz bar ahim takladylar. Ondan sonra bize däme watansız dep bir pasport berdiler. Bez garajdan istifade edip. Daşawdan çykmaly, 1 metr çykjak bolsam habar etmeli. Ama daşawda işledik de, işlemeli boldyk. Şol 3 ýyla çekdi dağdan. Ondan sonra prostroyka bana kömek etdi. Men şu haýyşlama jogap bermeklerine. Sebebi otadan näme immigrasiýa bolup gelelle we polit immigrasiýa biz ýanakda. Ýowaş-ýowaş otadan çykyp gün batara gaýdyp başladylar. Ana Türkmenistan näme hop İran menen araçak, İrandan näme hop prostroyka bolandan sonra ýowaş-ýowaş gelip başlajaklar. Şondan öňçäkçi biz näme baran türkmenlerden getirilip biziň haýyşymyzy kabul etdiler. Türkmenistan öýde için kabul etdi. Bize bir zat etjek bolup kabul edene aýym ony. Ýöne bilen peýdalandyk. Şu taýda işledik, ilmi işler, ilmi barlyk işleben tanyş boldyk. Olam öz taryhymyz bilen tanyş boldyk, öz edebiýatymyz bilen tanyş boldyk. Şonu giýjegini okyp başladyk. Biz Daşawda bir Daşaw tutuş welaýetinde bir kitapxana goýmadyk, şoňa barmadyk bolaýly. Şu geçen marahim Türkmenistan 1924'te kurulupdur. Oktyabr ayının 27'sinde. Türkistan Cumhuriyetini parçalatdylar. İlki Özbekistan Türkmenistan etdiler de. Şondan sonra näme näme kitapxana bolsa, näme bolsa açylan bolsa, näme kitaplar ýazylan bolsa, çyklanmada hemmesini okat çykdy. Sebebi şol öz halkymyzyň taryhy, öz halkymyzyň ykbaly nähili bolupdyr, şoň bilen öwrenmeli boldyk. Ondan sonra edebiýata, sunugata bidatlar öwrenmeli boldyk. Sebebi biz halkymyzy öwrenmeli boldyk. Halkymyz näme gülle başyndan geçiripdir. Indi bugün biz näme etmeli? Kıysaca edip aýtsam şuda bolup başymyzdan geçen. Minnetdar menni bize bir Türkmenistanly doganymyz goşuldy. Şonum bir näme deli sizi dinläp biz 2 saat bolup barýar. Döwlet gaýrat etdi. Benim ini garry adam-na. 2 saat bir ýerde oturjak bolsaň işim var. Por onda häzir onda şu Arslany bir dinläli, ondan eger size soraw ýok bolsa sizin bilen hoşlaşaýaly. Ben ondan tomoşaçylar bilen hoşlaşaýarym. Bolurmy? Arslan göde da başla bir döwlet göde bütün dünýede okuw 45 minut geçýär. Endi muny klip edip çykarjak bolsam näçe minutlyk etjek? 2 saat gurrun bolla. Yusuf aga, Türkmeniň diňe salam teli 45 minut. Özüň bilýär. Ne çawatdan näre biz şu meseleň üstünde döwletler radio programmasynda bolsun, azatlykda bolsun, şu adeçenni çözüp ýeňip bilmedik meselemiz şu bolle ýeldeşmede işleýle, ýeldeşmede bagşladym dedi. Arslan söz sende. Alo, selamun aleyküm. Wa aleykum selam. Salam, bizdenem salam. Aleyküm selam. Ahmet abi sonra batdı so 79-njy ýylda bulan rewolýusiýa bardy. Yusuf aga bir sorum var diye 79-njy ýyldaky rewolýusiýa bilen baglanyşykly. Hawa Arslan men sesi ýapýan. Özüm günü. Aha. Yo, so rewolýusiýa barada sonra japyň. Şondan soň Amerikalar 40 000 goşun gelip şu taýda bardym sondan. So näçe çykardylar aňa kup. Gitdi boldum bolan okmaý son doğru japyň. Uruş çykardylar öyle. Amerika ile İran'ın koşunu yoktu hiç wagt. Yok, men o kanda so 40 000 goşun mat gibi istin so Amerika 79-njy ýyldan öň 40 000 goşun bar Amerikalar. Onda da haberlanan soň men biraz köni gurrun bermeli boljak. Goda 1970'te men student boldum. 1971'in başynda fevral ayının içinde var İran'na salahly yaragly giydilen örgütler, giydilen teşkilatlar yaragly hökümetine karşı yaragly hareket başladılar. Dağa çykdylar, şäheriň içinde uruşdylar.
Menen birinji ýyl studentdim. Menen şolar gollap hereketi başladım. Menen şonuň tarapdarlary boldum. İki gerek durmaya düştüm. Ne o zatly yerine bolsun. Ýöne men türkmen bolup elime sala yaragly alyp hereket etmeýin. Ýöne şoň tarapdary bolsam bolaýyn dedim. Sebäbi biz türkmenler milli arlyk bolýak, o derejede özümüz fedakarlyk edip bilmeýäk. Ýöne şolar Amerikalılar Sovet Soýuzy we İnglisler üçüdünün hem näme ýol başladı Tehrana 1943-de ýygynandylar da 1943-de öňkü padşahny Irandan kawup çykardylar. Yerine kimi getirmeli? Amerikalılar etdiler bir yerine respublika döredeylidiler. Sovet Soýuzy kabul etmedi şonu. İnglisler kabul etdiler, Churchill kabul etti. Winston Churchill. Emma Stalin kabul etmedi. Otam ulalaşdylar, näme etmeli? Onlar şoş öňkü şahyň ogluny getirmeli. Ogluny getirdiler. Endi men bulary jekmejek gurrunmajak bolsam kän wagtlarda öz başyna toňra gurrun etip bilerdi. Ýöne şol hereketi bar güýçler bilen ýatyryp bilmediler. Ýanky salahly hereketi. Sebäbi her kim 3 saat näme arar berilýän bolsa jydam boly, 3 saatyň içinde her kim agdyna özüni öldürýän derman goýýarlar. Şonu warakim 3 saatyň içinde özüni öldürüp ýetişmeli. Sebäbi ol haýsy öýde bola ýaşaýarlar. Nirde jaýlary bar, nirde silahlaryn, ýaraglaryny giýiläpdiler, şonu çykaryp bilmediler. Otam men ýedi Vietnam ýanak bir zada ýady. Men ýewün almak üçin näme çäre gördiler. Hameyni'ni getirdiler. Kıytacet aýtsam. Dinçileri getirdiler, sebäbi dinçileri getirmeseler yerine dem soğalçılar alacaktılar. Soğalçılar da dem Sovet Soýuzynyň näme ýoluna düşýär, sosializm ýoluna gitýär. Şonu etmediler. Endi bir kıyıt bir ýogam oturup iki adam gurrun etip bolýardy. Jekmejene eşek boldy. Eta soraňy goşun badym ýokdym şonu bilsek. Yo, Amerika öyle adam verdi, General Heiser diýip bir adam verdi, şa dedi, näme şe gitmeýän çykmaýan dedi. Şaň näme ýazylan näme datla bada kitapla çykdy da. Ýatlamaları var da nälekinä. O soňra şaň ýany ofiserler datla gelýär, näme gitjek bolýar, gitme qal, haýyş etýär, atýar diýip ýalbarýarlar. Onu ýaňy diýär General Heiser geldi diýär. Atlantik Birleşiginiň adyndan ne, bileleşiginden. Maňa diýär, han batym iten çykmaly, haniden çykan ok diýip aýtdy diýär. Hem bidat onun öz elinäkler, onun özleri gurnapdylar onu. Hem Sovet Soýuzynyň eli başam üçin. Hem İnglislerin eli var, hem Amerikalyň üçünden birleşik etdiler. Bir bedbaht, İran halkyn bir hirrak bedbahtda. Hem bidat şol hep oýnak gelýärler. Gerek yerine bir-birine karşı durýarlar, gerek yerine bir-birine mulalaşýarlar. Men 1900 hani bir hata edeýin 1353'de okuw bitirdim. Men şunu 621 goşamna 4 bolýar. 75-nji ýylda. 74-75-nji ýylda men bir 5 aýlyk zindanda galdym. Onun bir ýyl önçek 6 aý zindanda galdym. 6 aý zindanda galamna, ýani türmede oturdularlaryna maňa 4 ýyllyk kesdiler. Başla 4 aýlyk kesdiler. 2 aý artykmaş galdym. Ýanadandan tutdular. Ýanadandan ikinji gede tutanma men zindanda gördüm näme bir sektor var, bir bölüm var. Şu taýda geljek üçin İran'ın savaki yani hawptyrlyk guramasy Hezbollah bejerýär. Hezbollah talim berýär. Hezbollah kim? Hezbollah ahurlaryň näme ýerine düşýän ekstremistler. O özler bejerdiler Hezbollah. O bir İran'ın içinde bejerdi, ok Lebnan'da da bejerdi. Türkiye'de de. Ha. Bütün Orta Doğu'da yani şeygalardan Hezbollah bejerdiler. Ekstremist şeygalardan. Ekstremist sünnilerden hem bilmedim El-Gade deydi, falan deydi, kütük deydi. Ola bir devur zaman bulan näme ekspertleri, odatları bilýärler, şoň näme görmeli çäreleri görüp gelýärler.
Düşnükli. Arsan başka sorun yok bolsa Yusuf ağa Yok. verelim. Aha. Bol. O Yusuf ağanı yadat malin. Birinci gedek Türkmenim kanalımıza geldi. Erken testi köp biz şu tarih taydan bir hakiki doğru maglumato eýe bolsun ýaş neslimiz diýip ýygyderli ýagdaýda biz başlapdyk Yusuf ağa bilen. O marurşuny zadyny hemme strategi häzirki zamandaky ähmiýeti taýdan gowedip gurrun beripdik. Indi nesip bolsa häzir ýatatmasak mundan soňam çakylymyzy aňsat kabul edip geler Yusuf ağa. Mehriban doganlar, edidilleşler, gadyrdan tomoşaçylar. Bugün Türkmenim kanalynyň göni aýlymyna hatyra günü çarşuwasynda Türkmen sähraly ýöne Türkmenistanyna, Ýewropada, bütün dünýäde syýasy, jemgyýetçilik, adam hukuklary, şeýlede medeni uğurlarda aktivistlik bilen aktiv meşgullanýan öňdewarjy Türkmen ýaşlygymyz, ustadymyz, halypamyz Yusuf Gor bilen bugün kolonializm we Türkmeniň ykbaly hakynda söhbet etdik. Käbir tomoşaçylarymyzyň sorawlaryna da jogap berdik. Häzirki döwürde Türkmenistanyň ýaş nesli ýa-da oppozisiýasy, syýasy hereketi boljak bolýanlar näme etmeli? Olar barada da maglumat berdik. Yusuf ağa, jemleýici söz siz onda. Yani şükürlüğün hemmesini bizden yani kolonyalizm koşunun karşısına duran Türkmenler özünü kurban eden, canından geçip özünü feda eden Türkmenlerin hatiratı için ettik de. Şu münasebet bilen ettik de. Şolun ruhu şad bolsun. Şolun hatiratı yadi bizim Türkmenlerimizden ismahal unutulmasın. Mudam ýatlanıp dursun. Bütün dünýäde, dünýäň hem her ýerde, her ýerde şunu ýanak wakaly bolýar. Kim watany üçin janyny geren bolsa, janyny geçen bolsa, şoň hormatyny hemişe hemme milletde taklaýar. Bizimkiler de şu hormaty taklap bildirler. Zamanyň talaplaryna şolun özüniň peda etişini şeýlep çiğil çağa bolup, halk bolup, öýlerini ýakylyp, çağlaryny, adamlaryny kılıçdan geçirip, başlaryna getiren belalardan bugünkü nesillemiz, bugünkü ayakdaky ýaşlarymyz tafa galyp bildirler. Häzirki zaman özüni nähili alyp barmalygyň ýoluny tapyp bildirler özlerine. Şo ýola yani üstünlükli iş alyp baryp bildirler diýip umyt etýän, arzu etýän. Köp sağ olun men dinleýän için. Hawa, suwa bağışlan bir soru var şonum nemetmeli. Şu Soros ýaly umuman şu dürli ýurtlaryň syýasy işlerine, içerki işlerine goşulýanlygy öňe sürilýän şular ýaly dürli güýçler ýa-da öz bähbidini arayan şular ýaly bir toparlan zatlan planlary, proyektleri, taýýarlyklary, zatlary badilýe türkmenler barada. Umuman şulara karşı nähili bir hüşkär eserden bir duýgur bolmaly. Şu arada da bir tejribeňizi paýlaşaýsaňyz. Kıyın zatlar. Meni hem ýada başga ýetleşige goýaýarmy? Şey değiller, öyle katı çıllakay gururları birme wagtlyrak bolmalylar. Ýöne bir aýagsyndan etmeýärler. Onda biz bütün Türkmenim kanalynyň tomoşaçylarynyň adyndan, Dünýä Türkmenleriniň Demokratiýa platformasynyň adyndan, Dünýä Türkmenleri hereketiniň adyndan, Oğuzhan nesli birleşsin guramasynyň adyndan iň esasy zadam hak bilelişigini dürlü aktivistlerin, sunma diýişgärleriniň, medeniýet diýişgärleriniň
intelligensiýa wekilleriniň emele getiren bir hak bileleşi bar. Syýasy, medeni, jemgyýetçilik hereketiň gönözlüğünü, maýasyny goýup, şol çäkde siniň aýdyşyňyz ýaly ata-babalarymyzyň arzuwyny hasyl etjek bolup, halky hakykat bilen hak ýola, dogry ýola, hakykata gönükdirýän bir bileleşik. Türlü häsiýetli, türlü dünýä garaşly ýöne ýekeje maksada, ilgüne bähwitli, türkmene bähwitli bolmak maksadyna birleşip hereket edýän türlü garaşly adamlaryň bileleşiginiň adyndan Ullokan Taňryalkatyna aýdýan minnetdarlyk bildirýän Ýusuf aga şu gün biziň watan üçin janyny pida eden gerçeklerimizi tirsegine garlardyňyz. Geljek nesilleň aňyna tümlük döredip biljek köp meseleleri, soraglary aýdyňlatdyňyz, ýagtyldyňyz. Min çäksiz minnetdarlyk bildirýän köp sag boluňyz bar. Sizem sag bolun, size Taňryalkatyny gaýrat ediň. İşiňizde üstünlük arzu etýär. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Sağlıkta görüşelim. Sağlıkta görüşelim. Yaş. Toyda görüşelim. Sağ olun abi. Sağ olun. Mehriban dogonlar, edidilleşler, kadırdan tamaşaçylar. Onda şunun bilen şu günkü hatyra güni münasibetli Ýusup Gor agamyz, halypamyz, ýaşlymyz, öňde barjymyz bilen bile geçiren söhbetleşýümizi şu ýerde tamamlaýas. Şu gepleşigi ýapanmazdan soň täzeden Türkmenin kanalynyň gysgaçyk bir göni aýlymy bar. Olam şu 15-nji ýanwardaky Türkmenistanyň içinde we daşynda halkyň gozalaň turulmagy, halkyň protest geçirmegi çağırışlarynyň netijesi näle boldy? Şuň bilen baglanşykly sizlerden geljek soraglar, jogaplar, maglumatlar şuny halka ýetirjek bolýan aýyş etdiler. Şoň üçin bu ýaýlamy ýapyp, inniki ýaýlama geçsek, Arslan men sana häzir sep iýberýän bolýarmy? Bolýar. Komentar bilen geldi. Bolýar.